Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 12-nji sentýabry Azad Türkmeniň dünýä habarlarynyň nobatdaky hany. Bugünkü habarlar gepleşigimizde biz Türkmenistanyna sebitimizde hemem halkara arenasynda bolup geçen käbir soňky möhüm wakalara gysgaçyk syň bermäge çalyşarys. Size gören gyzykly habarlar garaşy adamlar şoň üçin ekrana ýelmeşiňde aýrylmaň. Başta şu habarlardan käbirleriniň gysgaça mazmuny bilen tanıştyrýas. Türkiýeden Türkmenistana urudylan käbir aktivistler adamlar diri ýitirim bolup başlapdyrlar. Olar kimler? Ýitirmedilýäniň sany ýene artyp bilermi? Soňky günler daşary ýurtlardaky Türkmenistanlary ýyllaryna gaýtaryp getirmek üçin edilýän şu tagallar hasam güýçlenli. Indi Türkmenistanyň häkimetleriniň şurda jan etmekleriniň aňarsynda nähili matlaplar we planlar bolup biler. Ine şu toragada jogap tapmaga çalyşarys. Soňky 3 aýyň dowamynda Türkmenistanyň öz keselini bejerdip bilmeýän Eýranyň Meşet şäherine baran näsaglaň sany 800-e ýetipdir. Türkmenistanda medisina diýilýän zatlar galdymy? Ine şu toragada bilelikde jogap tapmaga çalyşarys. Türkmen News saýty Türkmenistanyna şu ýyl 1-nji klasa okuwaran şagylaň sanynyň geçen ýyllakydan 2 hesse az bolanlygyny aýdýar. Ýurtda bir ýylyň içinde 80.000 çaga adalyp bilermi? Şu bolup biljek zatmy? Türkmenistanyny interneti bloklayan haramzada çinownik özi baradaky makalany aýyrtmak üçin Türkmen News saýtynyň administratoryna para hödürläpdir. Näçerek pul hödürländir öýdýäňiz we näçe pul alalaşdylar ka? Şu soragyň jogabyny biletiňiz gelse-de ekranymyzdan aýrylmaň. Germaniýanyň döwlet ýol başçysy biziň arkadaky serdarymyzy sentýabryň ahyrynda Berline çağırdy. Olaf Scholz ýapyk perdelen aňarsynda serdara näme diýjekka? Amerikan prezidenti Joe Biden'a mödüniň nemis kärdeşinden peska almajak bolup diňe bir arkadaky serdarymyz däl. Eýtem tutuş merkezi adyan 5 ýurdunyň 500-nyň hem liderlerini Washingtonna ýapyk gapylaň aňarsyna çağırýar. Muňa özi sebitimi düşün näme alamatlandyryp biler. Afrikada häkimi dadarlyşyklary kem-kem ýygyjamlaşyp başlady. Biziň garaýagy dostlarymyz bu meselede bize nähili görende görkezýärler. Orsiýetiň hususy Wagner harby kampaniýasynyň lideri Yevgeniy Prigozhin 23-nji awgustda bolan uçur helakçylygyny öllü diýilip elan edilen bolsa, käbir bilermenler ony henidem diri hasaplaýarlar. Şeýle pikir etmäge nähildir bir esas ýa alamat barmy? Ene biz bu soragyň teoriýasyna gezmenekler. Zelenski 2019-njy ýylda özüniň saýlaw kampaniýasyny maliýeleşdiren tüccar oligark Igor Kolomoyskiýni gödeniň aňarsyndan wagtyrdy. Muňa ýagşylyga ýamanlyk diýip düşünmelimi ýa-da tücjaryň hakyndan çykypdyr diýmelimi? Indi biz şu käbir beýle wakalary gysgaçyk syň berjek bolarys ýa-da bilelikde syň bermäge çalyşarys. Ýöne öňe bilen ýatlanmazda dün 11-nji sentýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda amala aşyrly diýilýän terror hüjüminiň ýyl dönümi boldy. Dün şol wakaň amala aşyrlygyna dogry 22 ýyl boldy. Indi şol amala aşyrly diýilýän ýa-da şolar ýaly hüjüm hakykatdan ham bolmadyk ýaly gurrun edýärler diýmeňden mümkin. Sebäbi şu geçen soňky 22 ýylyň dowamynda şu waka bilen baglanyşyk bir giden hakykatlar üst açyldy. Şonda resmi düşündirilişine göre hamala 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Boston aeroportundan 4 sany Boeing uçury 19 sany terrorçylar tarapyndan alınıp gaçylýar. Hamala şolaram şol uçur dolandyryp durlar. Hamala şolaram şol uçurun kömegi bilen terror hüjümlerini amala aşyrypdyrlar. Ýöne bu taýda bir giden soň soraglar ýüze çykdy. Resmi düşündirilişine ýok soraglar. Şonda jogaplar ýok soraglar ýüze çykdy. Oňa da resmi Amerikan resmi hökümeti jogap berip bilmedi, berjegem bolmady. Ýöne soň bir giden spesialistler bu barada kitaplar yazdılar, makalalar yazdılar, analizler yazdılar, bir giden wakal, bir giden faktlaryň üstüne açdylar. Indi edil bu gepleşikde men o detallara, faktlara diýip biljekdir, sebäbi ol gaty köp wagt aljak. Şoň üçin men bu waka aýratyn bir gepleşikde dolanyp gezmeklige söz berýän. Ýöne öňünden size şunu ýön ýatlada. Indi hemem şoň öz borçly bir reklamasy bolar. Indi
beýle habarlar geçýär, esasy habarlary geçýär. Biz aýtdyk, ýani Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlardan deportasiýa prosesi kim güýçlenýär diýdik. Türkmenistanlylaryň hem esas jemlenen ýeri Türkiýe, şo şeýlelikde de öz-özünden düşünükler Türkiýeden deportasiýa edilýän raýatlaryň sany artyk gidip otur ýöne bir esas alada goýan bir şu wakadan fonun alada goýan zat şo taýp barýan käbir aktivistler ýa-da aktivist kısımlı adamlar diýdik da indi aktivist ýalyrak aktivist kısımlı adamlar diýmek bilen özüni aktivist diýip hasaplamaýan ýöne aktivist ýaly alyp baran adamlar bar. Şolardan käbirleri eýlem ýitirmedildi. Olaryň kimler? Bir de belli bolanlary ha Rewşan Galyjew, ne şu suratyň çep tarapdaky suratdaky Rewşan Galyjew. Elbetde Rewşan Galyjew ören bir hili skandal bir hili şahsiýet bir seretden ol Türkmenistan hökümetiniň bähfidini Arap ýören ýaly hereket etýärdi. Bir seretden bir aktivistler tarapyndan ýaly. Ýöne men bilen aramyzda konflikt boldy. Her nähili adam bolanda da şahsiýet bolanda da ýöne bula adam barsa buňa aýplama bildirilýän bolsa, şoňa açyk bildirilmeli aýplama, suwut geçirilýän bolsa açyk geçirilmeli, dogan garyndaşlar barıp bilmeli, habar tutup bilmeli, jemgyýetçilik habardar, habarly bolmaly. Şona denoklar ne Rewşan Galyjew ýa ýakynda barıp düşdi Türkmen abada destine ýok edildi. Nide diýerler, nide organ işgärleriniň garamagyna izolýatorda dogan garyndaşlaryny biz habararlyk hakykatdan tasdiklediler, Rewşany öýüne goý bermediler. Edil aeroportdan ýygnadylar diýip. Ýene bir oglan näştaýda şu ortadaky suratda bu oglaryň ady Döwran Imamow. Döwran Imamow mundan odal şol halk hereketi bir hereket wady aktivistler Türkiýede. Şo hereketde bolup çykyş eden, ýüzüni gorkap çykyş eden oglanyň biri olamyna 28-nji awgustda Erzurumdan Türkmen abady uradylýar, baran adyna bilam ýygnalýar. Dogan garyndaşlar tasdiklediler, baňam ýygnalanyny ýöne ýagdaýynyň häzir nähilligi belli däl. Nibe sağ tarapdaky suratdakam bilam aktivistleriň biri Umit Kuzubayew diýilýär. Bir Saparyklyň fun toporuna çykyş edýärdi. Bu häzir kwat deportasiýa lageryna saklanýar. Bilam barsa, bilam ýitirmedilme kopawanýa blogrunada. Ne şu arada da Türkmenistan Helsinki bagışlan Türkmen Kronika Türkmenistan saýty ýakyn maglumat ýerleşdirdi. Şu üç oglan arada inni ýene bir alada goýan bir waka bar, indi 4-nji biri bar. O arada da ýakyn 8-nji sentýabrda Adatlyk radiosi saýtyna bir maglumat ýerleşdirdi. Maksat Baýmyradow. Olaglan tanýaňyz Maksat Baýmyradow hem inni ikilenci gedek sakladylar polisiýa. Arada biz habar beripdik, iýun aýynda da muny sakladylar. Soňra 30-njy awgustda ýene sakladylar, ýene bu gedek doly ýygnadylar ony. Deportasiýa lageryna ketdiler. Ilki maksady ilki İstanbul'daki Tuzla lagerini ettiler, son näme şunlaryň Diyarbekir'e ekittiler, son Diyarbekir'den hem Erzurum'a uğrattılar. Şol Diyarbekir'den Erzurum'a barýaka eline telefon beripdirler, şonda men bilenim habarlaşdy. Men nidi şol Erzurum'dan uğradylmaly adamlaryň sanyny goşupdyrlar diýdi. Ýani Erzurum'dan Türkmenabada uğradylýan adamlaryň sany. Ona göre biz advokat tuttuk, zat ettik, advokatlar algadylar. Şu geçen şenbe güni bu uğradylmaly Türkmenistana. Ýöne şu advokatlar bunu alyp bilipdirler. Häzir kwat deportasiýon lagerden çykarylan oklaryny taklaýarlar. Ýöne iş açyldy, şoň işi bilen baglanyşly bilen bilen habarlaşyp beren advokatlar ýörüýti suwda arz etdiler. Şoň Türkmenistana barsa şoň janly hopawan ýanyny barada. Hemen şu mundan ozal aktivistlik işini alıp baranny barada. Ni maksat barada edil şu akan ýöňýän Adatlyk radiosu ýerüýçe bir gepleşigine de berdi. Şolar ýaly video gepleşikde. Bu gepleşigiň başynda maksadyň öýde gurrun berýär, entek tutulmaka. Beren gurrunga başlaýdy. Ondan soň maksadyň tutulanyny hakynda da gepleşigiň soňragyna da beripdirler. Bir teadrak gepleşik, bu ýolky sesini bir beripdirler, soň teadrlikdäki sesini bir beripdirler. Şeýlelikde inni maksady çykarmak
çıkarmaklığa biz umid edýäs. Indi şu taýda bir geň zat adamlar. Şu maksadyň birinji gedek saklananna öz dilinden eşitdiňiz sizem men oňla söhbetleşdik geçirdim. Şoň wizasy gutarmaka, wizasynyň möhletini gutarmagyna 4 ay galanna bu wizasyny ýatyrypdyrlar. Wizasyny ýatyrypdyrlar. Ýani Türkiýeň migrasiýa gullugy. Özüni de hiç il habar emeden oklar. Täşon polisiýa saklaýança öýden bilen oken. Inni ýene bir oglan maňa bir küçünlikde jaň etdi. Olam bir özüni aktivist ýaly alyp barýar, ýöne bir ýyle çykyp beren ok, ýüdün görkezip galyp beren ok. Ýöne olam şu Türkmenistanyň häkimetleriniň garasanyna düşen ýaly oňam ady, oňam wizasyny ýatyrdypdyrlar. Olam maňa aýdýar, men diýen tek wizamy gutarmagyna epes wagt awly ne ýa-ni ýakin bilip galym diýen men wizamy ýatyrypdyrlar diýen. Indi şu taýda näme görünýär? Men öň maksada şo soraw berdim, molin maksat bolup biler diýdi. Ýöne ýalňyşlyk bolmaly bir tehnik ýalňyşlyk bolmagy mümkin ýa migrasiýa gullugyny. Men diýen adam näme şonda? Türkmenistanyň häkimetleri, howpsuzlyk gulluklary, Türkiýeň howpsuzlyk gulluklarına ýürüýte sana uý berýän ýaly. Ýani şolaň wizasy baram bolsa şolaň wizasyny ýatyryň her zat dedim ýöne şolar iý beriň diýen ýaly bir hili talap ura diýen ýaly. Ondan Türkiýeň göç edarasy ýani migrasiýa gullugy bilen wizasyny şoňa laýyklykda ýatyrýan ýaly görünýär. Bu günden güne bir jenaýat işi. Sebäbi bulara bildirilýän jenaýat aýplamasy bar bolsa ilki şu jenaýat aýplamasyny bildirsin onu Türkiýeň häkimetlerine. Türkiýeň häkimetleriň bulara aýtsyn, ine saňa garşy şunu real jenaýat işi gozgulypdyr, şunu ýaly madda boýunça diýen bulara habardar etmeli. Bular ali wizasyny ýatyryp uratmaly, ýaly oňa haklary ýok. Ine şolar ýaly bir hili dilli uşukly bir zatlar bolup ber. Şoň üçin geljekde de şeýdi wizasy ýatyrylyp ýeljek adamdan ýene de peýda bolmagy mümkin. Onun gaçyp atar galjak bolup ýa-da YouTube ýan adamlaryň kwalnyň nähil boljakdygy belli däl. Sebäbi bular ýa ejenetlikler gidip oturdy. Oň soňuň näme bilen guturjakdygy belli däl. Ondan baran soňlar hem Türkmenistanyň näme ýatyp bar. Ene Farhat Meymankuliýew hakydyldy. Ne käbir kelesaňlar intäm Meymankuliýew Türkiýede diýipýarlar, käbirler hatda Şweýçede diýerler. Ýöne bizdäki bar bolan maglumatlara görä, birem näil maglumata salgylan ýa şol tuğla lagerine girip çykan adwokatyň sözlerine salylan ýa. Ol adwokat ol nämeň ýanyna Farhadyň ýanyna gelip beren ol Yunus diýilen agentiniň adwokaty däl. Bu adwokat bir garaşly adwokat. Insan hukuklaryny goraýjy toparlar tarapyndan tutulyp iýerilen adwokat. Şol adwokatyň öz gözi bilen görüp gaýdan maglumatyny olarky gepleşigimde aýtdym. Farhat Meymankuliýew uradylypdyrlygyny maglumat bar tuğla lagerine. Ol adwokata ananmazlyk üçin bizde esas ýok. Şo taýda hatda şol migrasiýa gullugynyň düzgünlerini de salgylandan, ýagny 137-nji düzgün ýylan düzgün ýagny oňa 2018-nji ýylda ýurdu terk etmeklik barada karar kabul edilipdir. Ondan soň 150-nji karar diýilen ýene bir karar bar. O karara görä ýurtdan çykan adam hasaplanýar. Çykmaly eken şo wagta çenli. Farhat şu indi ýurda 20-50 ýyl karary bar o taýda. Ondan Farhatda gaçyp atalga bady hakyny hiç il tutdama ýok. Muň ýanyna gelip beren o kümsük bar, Yunus diýen atlandyrýan. Hakikaten ýan aktivistler aýtdylar, hususan Atamra Saparov kanalyna çykyş edip aýtdy, oň dokumentiniň kopýasy bizde de bar, ol Yunus diýilen haramzadan, ol bir agent diýmek üçin bizde doly esas bar, oň alyp barýan işi doly gildiğin gulluklan görüyor, toga kilin edecek işi. Adınam gillap diyor, yani bizim de billi o adını. O adama Farhat Penjif diyorlar. Farhat değil, Farhat Penjif diyorlar. Şol inni şolary ýaly yalan maglumat ýaýrar. Ýagny hamala Farhat gitmeýänmişin, Farhadyň ýanyna o girip çykyp bana çilim nertip beren, eşigini iýmitini nertip beren. Nurun barmyşyň başda aýdyşyna görä. On gepinem soň özüni opozitsioner lider diýip atlandyrýan bir kytany ýene bagyşlaň bolan bir kelesaňymyz bar. Näme üçin kelesaň diýse, onu oýnap otyr şu Yunus diýilýän. Şoň gepinem şolar gaýtaly, ýani Murat Gurbanov hem Muhammed Düýeci diýilen ýaly oýnatdylar. Şoňky Yunus diýilen agentiň gepini gaýtalýarlar. Ilka bular aýtdy, Türkiýede saklanyp otyr diýär. Türkiýede saklanýan bolsa suwtnama berdiýsek, suwtnama da berip bilýän. Soňra inni ýakynam näme diýär, Murat Gurbanov diýilen. Ol Şweýçede gedip berdi. Şweýçede gedip berdi. Ýani bundan 3 hepde odal eden çykaşynda öz dili bilen aýtdy şonu. Şoňa sene bizde de bar. Ana Şweýçede gedip berende ha suwtnama bardyr, zat diýilse de gümtsam ham konkret diýär. Innem düýün çykyş edip näme diýär?
Bir de Farhady gözleýär. Kim bilýär çok ni dediň bilýär o aýtsyn diýe. Durjak sen özüňe ilkä Türkiýede diýip 100% garantiýa geçip çykyş etdiň. Soň Şweýsariýada diýip halkyň göňüni agdyň dolduryp özüň aýtdyň. Awa biz bilýär Şweýsariýada bilýär dowly bilýär diýdim. Indi dünkü çykyşynda da aýdýar Farhady gözleýär. Inni şular ýaly adama nähil garamaly. Şular ýaly bir nähil adam. Bu adam bir hili diýanlyk goýmaly adam ýaly. Ýa-da rola bir hili rola giýjek bol, şol rola giýeri bilmän ýören adam ýaly görünýär. Bu barada gepleşigimiz aýratyn bu barada mesele aýratyn bir gepleşikde garak geçersin. Hem şuň soňky Murat Gurbanov hem Muhammed Düýüzji diýilen adamlar şular ýaly alyp barýarlar özlerini. Bulary bu Yunus diýilen agentliğe näme baglanşdyrýar? Bilen nähil bähwidi bar bu meselede. Bular ýaly bastyryp edip ýanky adamlaryň başyna aýlajak bolup edilýän hereketiň arasynda nähil sebäpler bar. Şoňa biz analiz ederiz aýratyn sebäp bu gepleşiň wagty oňa ýetjek däl. Inni soň ýanky şu maglumatda hatda Türkmenistan Helsinki fondaýdy ýa Farhat bir aňyrda diýär. Injak ýöne bularam dol suwtnama getirip bilen, o ýöne aňyrda diýmäge gat köp esas bar. Men ýan kaýdyşym ýaly. Ondan daşara men bu guramaň adamlar näme diýär? Türkmenistan Helsinki fondunyň so Türkmenistanyň içindäki çeşmelerimiň diýär maglumatyna görä Farhady eýem ýyl kesilipdir diýär. Bir çeşme maglumatyna görä 22 ýyl adatlıkdan mahrum etmek barada, bir çeşmeň maglumatyna görä 18 ýyl diýär. Ýöne bularam dol tasdiklap bilen, o ýöne Türkmenistan'ın içinde olsa hani bir de maglumat berdiýän adamlar var. Türkmenistan'ın içinde olsa maglumat bermek mümkün näl. Mümkün näl. Hani Barış Şykmuradowyň toporunyň näçe wekilleri ýitirmedildi. Şolaň diýirdi ölüdigi hakyny 20 ýyl bar maglumat ýok. Hani şolar barada 20 ýyl dowamında maglumat alyp boldum, alyp bolanok. Ondan şu Farhatdan alyp biler. Indi şol sistemden, şol rejimden näde alyp bolar. Şolar şunu ýitirmetme kararyna gelen bolýar. Emma Farhat ýurdun daşynda diýen adamlar da elinde maglumat bolmaly. Ana olar alyp bilmeli. Şweýsarda bolsa onda näme şunu olu geldenmeli. Ana şolar suwtnama getirmeli. Şolar suwtnama getirmeli. Ýurdun içinde diýenler suwtnama talap etmegen gerek ýok. Ýurdun daşynda bolsa ol hem üst açylaýmaly. Ol Türkiýede Türkiýede bolsa ana adwokatyňy uğradyň da tapdyryň şo barada niýe dedi bu barada. Inni ýene şu deportasiýa meselesi bilen baglanşykly näme gaýdyk gelsek tema. Inni bilen Türkmenistanyň içine baranlaram bular ýürüýär nimede izolatorda saklaýarlar, karantinlik diýip de soňam bular pak täsir ýan eken. Inni şo barada Kronika Türkmenistan ýa-ňa ýöňüň şeşmelerine salgylanmak bilen şular ýaly maglumat ýerleşdirdi. Edir şu adam Türkmenistanda bilşiňe ýaly pak taýym möhüm başlandy. Ene aradan işi güýji bilen bir yarım ýal tagarlaryny doýurýarlar da soňam pakta sürýärler diýär. Ene şeýdip Türkmenistanyň döwlet liderleri pakta planyny dolmak kararyna gelipdirler. Biziň migrasiýa, biziň ýanky dähmet migrantlaryň hasabyna ýygyna gaýdyp barýan migrantlaryň hasabyna. Inni bu deportasiýa meselesi diňe Türkiýe bilen şäklenen o adamlar indi ýakyn 30 awgustda Orsiýetde ýaşap beren Aşyrbay Bekiýew adly biziň ýene bir illeşme deportasiýa edildi. Bu Aşyrbay Bekiýew diýilen bulawlany barıp 2016-njy ýylda deportasiýa etjek boldular Orsiýetiň häkimiýetleri. Ýöne şonu adwokatlar bu meseleye goşulyp oň işi boýunça Ýewropadaky insan hukuklaryny goraýjy Strasburg suduna ýüz tutdular. Şo sudam karar çykaryp, ýani sudyň bir mehanizmi bar, 39-njy reglamenti diýip şol gysgalyada karar çykaryp, şoň haýsy bir adamyň janyna hukuk awanýan bolsa, şoň hukuk awanýan ýerine uğradylmagy, öňüni almak üçin ýürüýän mehanizm bar. Bular şo mehanizmi işe ýerdip, Orsiýetiň häkimiýetlerinden talap etdiler, ýani sud karar çykardy, Ýewropa sudy, insan hukuklaryny goraýjy. Şonu uğratmak bolanok janyna hukuk awanýan. Ondan sonra togtatdylar oň deportasiýa prosesini 2017-nji ýylda. Ýöne Bulun ondan soň gaçyp atalgal üçin Orsiýetiň häkimiýetlerine ýaňyakyny arda da beripdir. Indi bu ardasyna da dol garalmandyr. Eger adam syýasy gaçyp atalgal üçin arda beren bolsa, şoň ardasy boýunça dol sud hukuktorlukly karar çykarýança onu hiç ýere uğratmak bolanok. Bular nämetdir Orsiýetiň häkimiýetleri şo Türkmenistan tarapynyň talaby boýunça alyp bana 30-njy awgustda deportasiýa edipdir. Şu taýdaky şo Türkmenistan Helsinki fondunyň saýtynaky maglumata görä bu şol ardasyna garalmandyr doly.
Inni bunu näme daýyplaýarlar Türkmenistan tarapy? Bula ulanyň men käbir çykyşlaryny diňläp gördüm sosial ulgamlarda. Hakykatdan hem bir dini mazmunly çykyşlar edýär. Bir ütdeş Kur'an tan hukuklaryny goýranok ýa demokratik gymmatlyklar meselesini kän goýanok diňe be şol din tarapyny tutup gurrun edýär. Islam dinini wagt edýär. Inni bula adam ekstremizmi, bunu din ekstremizm diýmek mümkinmi? Bilemdok, ony ýörüte guramalyň öýler kesgitlemeli. Ondan inni bani şol din ekstremizmde bunu aýplama bildirip şundan gorkup Türkmenistan tarapy talap edýär bunu ýygnamak üçin. Sebäbi hamala bu şo orfiýetde ýaşaýan Türkmenistanly watandaşlarymyň arasynda şo dini wagt edýärmişin. O barada daňry maglumat bar ýamışyn. Ine şu Wahhabizm wagt edýär, ine bir igilçilen ideýasyny wagt edýär diýilen ýaly Amerik maglumat var yani kendi. İnne bang insene mekçek bolýarlar. Bang inseniň adyna täşmirat bekip diýerler. Oňam şu wagt deportasiýa howpasynda galandyk aýdylýar. Ine şular ýaly deportasiýa şäherlerge gidip otur. Inni şu Türkmenistan umumyň orfiýetde ýaşaýan Türkmenistan raýatlylar Türkmenistana gaýdyp barasy gelenok bilen hiç ýeriniň. Olar aýplanýan bolsun, aýplanmaýan bolsun, sebäbi adamlar bir girse ýygyna çykyp bilerin öýden oklar. Onuň bir girsen hem ýygyna çykjak bolan gaty uly çykdyrajadyr ýa şu wagtky para keşdi, para peşkeş sorulýan para peşkeşiň hetde hadaby ýok diýilýär. Şoň üçin bu görüller näçe çykdyrajadyr ýanam bolsa, şol ýerlerini gedip beren ýerlerini gezjek bolýarlar, galjak bolýarlar. Inni şu orfiýetde ýaşap beren biziň raýatlarymyzyň bir çykalgy hökmünde ýaňy tapan usullarynyň biri näme? Bular Abhaziýa regiony bir region var. Öz başlyklygyny 90-njy ýyllarda öýlan eden ýöne odal Gürjistanyň düzümindäki bir awtonom bir respublikadyr Abhaziýa. Ýöne Sowet Soýuzy aragyndan soň Abhaziýa ýöneleriniň garaşdyrlyklaryny öýlan etdiler. Şonda Gürjistan bilen Abhaziýa arasynda uruşan boldy, fegoşan boldy. Sondan soň bulan garaşdyrlygyny tanyja ýurt öýlan etdi, garaşdyrlygyny akrar etdi. Tutuş dünýä boýunça 5-6 tane ýurt, şolaň birem Orfiýet. Indi bu Abhaziýa regiony Orfiýetiň bir gödegçiligi aslında Orfiýetiň täsiri aslında bir region hataplanýar ýöne. Bu Abhaziýa regionuny Orfiýetiň öz konsullugy bar. Indi Türkmenistanlar näme diýär? Orfiýetde wizalar guturup barýan bolsa, bular Türkmenistana giden nokta Abhaziýa gidýärler. Abhaziýa gidip şo taýda Orfiýetiň konsullugyna arza berip şo taýdan wiza alyp ýygyna gelýän ekenler. Bilinni öňräkden ýa ýola goýulan bir zat eken ýöne ýaň şu arada bir maglumat çykdy bolýan. Indi Türkmenistan häkimetleri näme dipdirler? Orfiýede basyş görkezip Orfiýetden haýy edýär ýa basyş görkezýär näme edýär. Şo düdüni ýatyrdypdyrlar indi. Inni Abhaziýadaky Orfiýetiň konsullugy türkmen raýatlaryna wiza berenoklar. Olar aýdýar, barın gidin-de Türkmenistandan alyň diýär. Ana Türkmenistanda biriň ilçhanamyz var, şo taýpgarymda alyň diýip şeýdi binni bolan günni kynlaşdyrýar. Bolmasa kadaly bir normal ýurtda näme diýär, şo ýurtlar wiza gatnaşyklaryny kesdi, gaýta wiza gatnaşyklaryny wiza düzgünni ýatyrjak bolup her zat edýärler de öz raýatlary üçin. Wiza düzgünni ýatyrylsa iki ýurdun arasyndaky bir gatnawlar ýeňilleşýär da diýär. Bir kadaly ýurtda şol urda çalışýarlar. Ene ýakyn Gazakistan bilen Hataýyň arasynda wizasyz gatnaw barada lalaşok bolşekipdir. Indi Gazakistan raýatlary Hataýa geçjek bolsalar wiza alman gidip bilýärler. Ene şolar ýaly bir normal ýurtda hatda Amerikada ýa-da ýurtlarynda bir nusgalarlyk ýurtlar bar da. Wizasy düzgünleri girdijek bolup her zat edýärler. Biziňkiler näme diýär? Bir ýeketäk iňir barlayan ýer bolan Türkiýe bilen aralykda da şo wiza düzgünligiň girdilmegini kim haýyş etdi? Türkmenistan hökümeti haýyş etdi. Şo arada şo ýurda geçen ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýörüýti haýyş bilen ýüzlenen hakynda maglumat şo Daşary işler ministrligine çykýar. Minä biz haýyş etdik diýip şonu gidilýär motronoklar Türkmenistan Daşary işler ministrligi biziň raýatlanmada wiza düzgünligi girdiň diýip Erdogandan haýyş edýär. Erdoganam ýadyňyzda bolsa geçen ýylyň 14-nji sentýabrynda şo barada ýörüýte karar kabul edip Türkmenistan raýatlara inni mundan beýlek Türkiýe geljek bolsa wiza alyp gelmeli diýip düzgün çykarýardy. Ana Türkmenistanyň hökümetiniň atlyk aladasy goşadyrnak içindäki atlyk aladasy inni Orfiýetde ýagdaý kynlaşdy diýdik da şeýdi. Aha indi bular Hindistana çen olýan Arap emirliklerindäki nemelere çen täsir edip berseledini bolan waka. Yine şular şu ýanky deportasiýa meselesi bilen baglanşykly adamlaryň 20 çykymy bilen baglanşykly. Ýakyn Birleşen Arap Emirliklerinde Hindistan'ın bir raýaty Vishal Ramlal Wal diýen bir adam, bir oglan, ýaşa oglan. Biziň Türkmenistanda bir raýatymyza öýlenipdir. Nurana Mämedowa diýip.
Ölerim toy edipdirler Birleşen Arap Emirliklerine. Soňam şo taýdaky Hindistan ilçanasyna biziň bu illeşimi nurana arza berýänini şo eýary bilen ýanýarlar. Şu bilen Hindistana gitmek üçin. Hindistanyň ilçileri ilçanasam buna bize berenok. Ýok biz beribiljek. Sen buna da şon ýaly jogap berýärler. Türkmenistana gidip Türkmenistanyna Hindistanyň ilçanasy wadyr ana şondan alyň diýip şey diye. Bulam indi Türkmenistana gidiyor da Türkmenistanaky Hindistanyň ilçihanasyna ýüz tutjak bolýan. O taýdanam buna ýa-ni boyun toglaýarlar, ýagny side gadagançylyk bar diýip. Tereden adamlar bu gyýy, bu aktivist hem däl, bir sosial ulgamlarda Türkmenistan häkimetlerine garşy çykyş edip beren adamam däl. Adat we raýat görgüli ki eklenji uruna Birleşen Arap Emirliklerine barypdyr, şo taýda bir Hind oğlan bilen tanışypdyr, söýüşipdirler, toy gurupdyrlar, toy edipdirler, nikadan geçipdirler, nikah barada şahatnamalary ellerine inni şoňy Hindistana goýberenok. Inni şuňa Hindistanyň özüne pretensiýa badyr diýýärmi? Ýok, men beýle pikir edem. Türkmenistanyň häkimetleri gerdendir. Eýýäm. Şolaň toy edenliginden eýýäm habarlardyr, şo baradak maglumat şo Birleşen Arap Emirliklerinden eýýäm Türkmenistana iyi berilendir. Buňa da eýýäm garasana wasalnyndyr. O daşary ýurduň raýaty bilen durmuş gurmak gadagan nilen düzgün ýok. Konstitusiýaň haýsy nimesinde bar ýa Türkmenistan haýsy kanunyna bar. Bular näme edip ber bu diktator rejimi? Öz raýatlarynyň indi daşary ýurduň raýaty bilen durmuş gurmaklarynyň öňüne beget bolupdy. Durmuş gurmaklarynyň öňüne. Bular nähil garaýa? Sen guly öz guluna garar. Şo gulyçylyk döwründe gulun eýesi ruhsat bermese, gullar biregine öýlenmäge ýa durmuşa çykmaga haky ýok. Gulun eýesi ruhsat bermeli şoňa. Biziň häzirki ýagdaýymyz şondan enaý boldumy? Özüm seredin indi. Bola ýanky tarapy, daşary ýurda çykmak tarapy. Ýöne daşary ýurda çykýanlaryny görgüller, soň kuwatlar kimler esasany keselini bejerjek bolýan görgüller. Olaram bir uzak ýurtlara gidip bilenak bilen kem adamlarda pul barmy? Bir uzak ýurtlar Ýewropada da gidip bejerler ýaly. Bar çykyp ýan ýerlerin şo gol goýutumdaky ýurtlar, indi şoň birem Eýran. Eýranyň ýöne ýekçe şäherini alyp görelim. Tehranam diýmäliň beýlekden Türkmenistanyň serhedine iň ýakyn ýeri bolan şo Meşet şäheri bar. Şoňa ýöne keselini bejertmek üçin soňky 3 aýyň dowamynda giden Türkmenistan raýatlarynyň sany 800-de ýetipdir adamda. 800-de diňe 3 aýyň dowamynda. Bulam diňe bir şäherin görüňe edilýär. Näme üçin onça adamlar şeýle topor bolup bir goňşy ýurda kesellerini bejertmäne gidýär? Diýmek medisina gutorypdyr. Medisina gutorandygyny biz özümizden bilýär. Dogan garnaşlamyzdan, dogan ýarlamyzdan beşde otyrys. Häzir o ýaş tutorlar diýilýän ýanyna barar ýaly. O tanış bilis daýlaryň zatlarynyň hakalarynyň puluna gutorun o bir geden boş kelleler bar. Şolar häzir lukman bolup otyrlar. Şolar adamlaryň jan saglygyna jogap berýärler, o adamlaryň ömrüne jogap berýär. Hi pul bilen gutorup diplom bolan lukman bolmaly bolarmy? Bor sen bir san teknik bolup bilersiň. Bilemok bir maşyna oňarýan bir master bolup bilersiň. Mehanik bolup bilersiň. Ýöne onu pulu alıp bilersin, onu alsan al. Ýöne adamyň bedenine, adamyň janyna gedek gelende sen şoňa jogap berýän. Sen şoň diplomuny göterip sen keselhanada wraç bolup lukman bolup işlemedimi senin? Şoň üçin köp adamlar janlaryny ananoklar ýaş nemeleri, lukmanlary. Dogry diýerler ananmasalar. Bolmasa emmi aparatlar zatlaryň bar, ýa şonu işletip bilýän adamym ýok diýär. Medisina enjamlaryny. Awam. Ýutugam diýe o Sowet döwründe okullaryň gutoran ýaşuly nemelere lukmanlara ýutuk ýa-da şolary janymyzdan ýa şolary näýlem bolan tejribesi wagt diýipdir. Inha bilen beýle ýagdaý. Indi ýene bir ýagdaý bir gözgüni ýagdaý. Indi adamlar şu daşary ýurda çykma urunna şu ýurtdan ýene bir ýer çykjak bir her ýyly ýol gözleýärler. Şo ýoldan birem indi soň kuwatlar şu Amerikan green card'yny almak urunna bir nemeler tagallalary. Görüller näme edipdirler? Odallar Amerikan green card'yny aljak bolup ýututjan aýdary adamlaryň sany bir 10-20 miň sany adam boldy. Indi häzir diýe Türkmenistan gylla ýar diýen ýaly şu ýöne şolurda arda berişip diýe ondan şu dil urundan ingliz dilini bilýän adamdan şeýle bir eklenji gowlany diýe şol lotereýa oýuny boýunça ingliz dilini bilmeli diýe anketa doldurjak bolsaň şol. Şolan bir iş köpeldi diýe şolary tutjan kän ýa bir tarapdan ýa beýlek tarapdan şo ýurtdan çykjak bolup görgüller diýe şoňdan bir ýapşalga hökmünde görýärler. Şoň üçin arta berýänden sany köp bolansaň
Indi bir hili Amerikada şol Türkmenistandan kabul edilen adamlaryň bir limitini ýa-ni şo kwota diýil ýa-da şoň şäginem bir köpelden ýaly görünýär. Näme üçin? Sebäbi diňe ýöne şu 2023-nji ýylda şol Green Card lotereýasy boýunça şonu oýnap Amerikadan şoňa ruhsat alan, ýa-ni şu kabul edilen, Amerika tarapyndan kabul edilen adamlaryň sany Türkmenistanyň sany 1313 adam. Diňe ýöne şu ýylyň ine barynjy 1,5 ýylynda diýen ýaly. Indi deňeşdirip görsek, indi bu köp diýär, indi köplüğini azlygyny bilmek üçin olalky ýyllar bilen deňeşdirmeli. Indi aýdaly 2016-njy ýylda, mundan 7 ýyl odal. Näçe adam alypdyr? Green Card Amerikadan 91 adam alypdyr. Bar ýok 91 adam. 7 ýyldan soň ine şu wagt 1310 adam alypdyr. Ine şu taýda sanawyny getiripdir, ýani Kronika Türkmenistan saýty. Ine 17-nji ýylda 306 adam alypdyr, 18-nji ýylda 258 adam alypdyr. Yani geçen yılın ödünde 2020-nji ýylda gaty köp däl, 555 adam alypdyr. Emma şu ýylyň ýönüne başga bir 7-8 aýynda 1310 adam alypdyr. Indi bu näme görkezýär? Ýa kaýdyşymýaly, ýa-ha bir tarapdan, bir tarapdan arda berýän sany köpelipdir, şol urda gaty köpelipdir. İkinci tarapdan Amerika tarapyndan belki var, şu ardalaryň sanynyň juda köpligini zatdyny gödeňini tutup şu ýurda berilýän şol ýanky çäk we adam sany şonu köpelden bolmagy mümkin, kabul edilmeli adamlaryň sany köpelden bolmagy mümkin diýip atatlan ýa-da. Ondan indi şu wakalyň barşynda ýurtda dogulýan çağalaryň sany adalya diýilýän bir alada bar. Sebäbi adamlar ertek günde anamy ýok Türkmenistanda. Ondan çağa dogurmak näme gerek diýen soragy berýänler köpdi ýa-da ertek gün bir näde beklejegini de bilen özüm dekläp bilen dok çağalarymda näde bir jogap bermeli, näde bunu eklemeli. Indi ýöne şu taýda Türkmen News saýty şu meselede de indi bir zada salgılanýar, statistika maglumat almaga mümkin ýa Türkmenistan içinden. Ýöne şu ýagdaýy bilmek üçin bular näme seredýärler? Indi her ýylyň 1-nji sentýabrynda mektebe okuwa barýan çağalaryň sanyny seredýärler. O arada da näde maglumat? O arada da açyk maglumat beren oklar şunça çağa geldi diýip. Ýöne bir näme bar, bir usul bar. Soňky ýyllar 2016-njy ýyldan başlap her ýyl çağalara, mektebe 1-nji klasa barýan çağalara kompýuter sowgat berýändirler. Näçe hatyrlanyp duran diýji kompýuterler we şolaň sanyny çap edýärler. Şunça kompýuter berildi diýip da. Diýmek şu sanyna göre şu 1-nji klasa baran çağalaryň iň bolmagyny hasany bilip bolýar. Ýöne bu taýda Türkmen News saýtynyň administratorynyň bir ýalňyşy zady bar. Indi bu geň görýär. Bular geçen ýyl 159 000 sanyna kompýuter berilipdir diýär. Diýmek şonça çağa barypdyr mektebe diýär. Indi bu ýylam diýär şoň ýarty ýalrak diýär 76 677 sany kompýuter berilipdir. Tas ýarty ýal bolup çykýar. Bu diýär näde diýär bunça adalaýdym kaçaga diýär. Şagalaň sany 160 000 dön, ol 76 000 bir 80 000 töwerekden. Tas 80 000 dönem gowrak çaga adaldy bolýar da. Ýöne bular bir zada düşünýär, şu saýtyň administratorlary. Men ýakyn gepleşik edipdim, aýdyň giýjelen garanky kölgeler diýip. Şu taýda iki tane bir firmaň adyny agzap geçdim. Ýani elektron enjamlaryny öndürýän Türkmenistanda bir firmalar bar. O firmalaryň eýeleri häzir Berdi Muhammedow bilen tokumna ýakyn adamlar hasapdan ýa. Şolara ýakyn bolan üçin mara şolaň öndürýän önümlerini bular hemme edara kärhanlar almaly. Bilim ministrligi hem şolardan kompýuter alyp, satyn alyp, bilim ministrligiň öz büdjetini hasabyna satyn alyp, çağalara sowgat bermeli. Nime şu taýda iki tane firma adyny agzap geçenler ýadyňyzda bolsa, biri şol aýdyň giýjeler, beýlikden agdy berlik. Indi bular näme diýän eken? Her ýyl şol sentýabr aýy gololýar, onuň şu iki firma ikisinden hem hersine güni gylla ýaryny berýärler, ýani norma berýärler. Sen mesal üçin 180 çağa gelmelimi Türkmen ýani mekteplere 160 000. Ine geçen ýyl 160 000 töwerek gelipdir. 160 000 çağa gelmelimi? Sen 160 000 güni ber, sen 160 000 güni ber. Geçen ýyl şey edilipdir. Ya bir başlan 160 000 güni ýani sen 80'ni ber, 80 000, sen 80 000 güni. Ýöne seredin, bu taýda 160 000 garan o taýda. Bu taýda näme bolýar? Şu tanyny 76 677 diýilen hakyky san şu. Ne şu ýyl baran çağalaryň sany. Indi bu ýyl haýdan Photoshop firmalaryň biri beripdir şu kompýuteri. İkinji biri bermeýändir. Sebäbi geçen ýyl şolaň hersine 80 000 töweregi kompýuter berdirdiler. Hersinden şu bilim ministrligi 80 000 töweregi kompýuter. Bularny bilim ministri 2 hesse kompýuter alýar. Ýagny barýan çağalaryň sany 80 000 töweregi.
Ýöne şu ikisi köp aldyrýarlar bilim ministrligine. Hebe soňu bilen bular pul peýdatyny görýärler. Hem ýegenler görýär, ýegenler hem bular arka durýanlar hökmünde. Hem şu firma ýegenler dostlary ýa-ni şu firma eýeleri görýärler. Hakykatynda şu ýyl baran şagadan sany biziň hasaplamamyzda doýuçy, ýa-ni odoldan gelýän nämämiz boýunça. Şol şu sanyny hakykatynda 76 miňden gowrak. Geçen ýyl 80 miň töwerekdi. Ýöne kompýuter alanlaryna 2 edip alýar. Inni onda zapasa taklamak näme gerek? Ýene bir 70 miň töwerek näme? Ya 80 miň töwerek näme? Şolaram satylýar diýilen gurrun var. Yani ikisi töwerek aldyrýarlar, bular mejbur edýärler, soň mekteplere paýlap, ya mektepleň öýleri şonu öýleri bir edip satýarlar mektep ýol başlary, ya bilim ministrliginiň öýde bir edip şoňusyny peýda görýär, ýöne şonu ikisi aldyrýarlar da umumyň. Şunu ýaly näme gelip çykan, men gepleşimden bilen belläme geçdim, bolmasa sebäbi internetsiz var. Indi mundan 10 ýyl töwerek odol, inta kompýuter paýlanmaka. Şu kompýuterler berilmäka 2013-nji 2014-nji ýyllarda Türkmenistan orta mektebine barýan çağalaň sany görkezlýärdi. 110 miň töwerek çaga bar ýa-da. 110 miň töwerek çaga bar. Ondan soňra neşalaň sany 80 miňe häzir 76 miňe gelipdir. Beýdimek näme ýa şo geçen ýöne 10 ýylyň dowamyny 30 miň töwerek çaga azalypdyr. Şolaň dowulýan çagalaň sany azalypdyr. Diýe mundan 10 ýyl odol çagalaň mektebe barýan çagalaň sany 110 miň bolsa, bu ýyl 160 miň bolup bilmeýär. Ne geçen ýyl 160 miň bolup bilmeýär. Çagalar sany köpelene var. Şondan hem düşünäýmeli, şu san ikisi köp öldülen zat. Olam näme şu kompýuterler, şu berilýän kompýuterler ikisi berilen kompýuterler. Ikisi artyk majulen aldyr diýerler. Şoň göni ýartyn alaýmaly şagadan sany çykarjak bolsam. Nimen ýöne şu administratorlar ýatly diýende. Ondan soň ýene biziň Türkmenistan raýatlaryň biziň ýagdaýyny kynlaşdyran ýene bir zatda şu orfetde ýaşaýan biziň Türkmenistany, ýa-ni okuyan biziň Türkmenistanda talip ýaşlanmaz var. Indi şolara pul geçirmek meselesi häzir hasam kynandy. Odolları şu dollarda pul geçirýän enatalar şu Türkmenistandan Raiffeisen Bank müsülen geçirýärdiler. Raiffeisen Bank bol nemislerin banky, Günwataryň banky. Indi şu wagt orfede girilen sanksiýaň barşynda bular näme edýärler? Orfetiň ýagdaýyny kynlaşdyrmak üçin şolara salynýan salynýan salgytlar var, ýa-ni pul geçirilýän puldan tutulýan tutumlar. Şonu kynlaşdyrdylar, şonu köpetdiler. Näder Türkmenistandan näder dollar geçirjek bolsam ortaya. Dollar geçirip bilýän diýe, bular geçirip bilýän diýen oklar ýöne iň a tutumy $1000 etdiler. Şu dollar geçirenin üçin Türkmenistanyň bankyndan iň adamdan tölenmeli, töleň ýöne tutumy öýdi $1000 etdiler. Indi enatalar $200 ýerýän bolsa $1000 tutum töläp bilmeýär. İstesene de $1000. Kene hatça bolýar pulum var, men $200 geçirjek, $1000 törecek diýende de bular tölepdir. Nokta sebäbi şol geçirilýän pulun meçheri tutumdan az köp bolmaly. Ýani şu tutum ýani $1000 sen geçirýän pulundan köp bolmaly. Ýa-ni şo sen geçirjek pulun şundan hem köp bolmaly. Onça pul geçirip ýören adam ýok. Indi dollara geçirip bolan bir tarapdan. Indi bir şol ýanky Günwataryň sanksiýasy netijesinde bolanlar. İstesini Indi manady rubly urup bolýan eken mundan dolar. Geçip bolýan eken. Oň üçin hem näme etmeli? Häzir tanış biliş görmeli, para bermeli. Indi manady türkmeniň manadyny eýdip beýdip bir edip ýa ortaň rublyny ögrüp geçirip berýärler diýär. Odalar dollarda geçirilýän bolsa indi soňky wagtlar bir usulyny tapypdyr Türkmenistanyň ortaýyň banklary. Ýöne näme etmeli? Bular barýan, mesela şu Halk Bankyna barýan, Fenagat Bankyna barýan bolýan. Bular näme diýe bar gitdi diýe, şol Weneş Ekonom Banka bar diýe, ýagny Daşary Ykdysady Banky diýip bir zady bar Türkmenistan. Şo taýdan tanış tapmasaň diýe, şo taýdan hem ruhsat almasaň, sen pulun geçirjek bolup aladan näme diýen oklar diýe. Birak o taýak baryp diýe para bermeli. Üstesine de diýe, ondan taýda baryp bolýar diýip ruhsat alandan soňra sen pul geçirýän bolýan. Bular näme diýe? Sen puluny diýe, aňryk şagaňa geçirmeýän 30-40 ýaşynda saklaýarlar diýe. Soňra ay geçirip bilmedik diýip ýygyna berýärler ýöne, ýygyna berelenlerine bizim hyzmatlarymyzy çüýnüp diýe sen pulun uzundan $50-70 tutup galýarlar. Naýdal sen $250 beren bolsaň geçirjek diýip tapşyran bolsaň, tutumdan daşary indi sen ol nämeňden daşary hem tanış bilişlik görüp para berdiň ondan daşary. Indi sen berdiň bolýan, puluny sen çagaňa geçirip bermediler. Geçirip bilmedik diýip indem sana habar elýär puluny alyp barýan bolýan sen geliňe öňküden $50-70 kem berýärler. Näme üçin diýip sorýan bolýan? Bizim hyzmatymyz üçin tutum diýip. Eden hyzmatlarym ýok.
eden hyzmatlaram ýok. Ýöne saklaýarlar bir 30 gün 40 gün ýaly saklaýarlar da soňra meni puluny alyp gitdiýim uzundan tutup alyp galýar. Bu diýe ýürite ýola goýulan bir haramzadalyk ýaly, ýagny adamlar ütmek ýaly bir usul diýe. Olar şol diýe pulu geçirjek bolup alada edenem diýerler diýe. Köp adamlar şoňa anana alada edenem diýerler şonu ýa-ni ortalan rubulny öwürjek bolup. Ay olar aýdýar diýe bir ortalan rubulny öwürjek bolup geçirjek bolup aňyrda kabul etmediler, inden puluny alyp uzundan hem şey tutup kalyp. Şey dip inne bular bar Yörete ederni bilipdirler, halkı ütmöklüğün tiyada var yolunu olap tapıptırlar da. Ine halk var da atalık alada goşadırnak içinde. Inni yurtta yine var kıyınladılan beyren bilişiniz yani internetin bloklanmalı. Türkmenistan tutuş dünya boyunca internetin el yeterlik meselesinde in izak yurttan bir. In izak. Şu Afrikan in bir çökün bir gutoron yurdu diyenim şonnak internetin Türkmenistan'dan goşu mümkün. Şoň ispisine teresen Afrikan ýurtlarynyň tas hemmesi ýa Türkmenistanyň öňde bar ýa internetin tiýiligi onja el ýeterli onja. Türkmenistan bu meselede gutorda adamlar. Inni şu Türkmenistanyň içinde şu interneti bloklamakda spesialistler bar eken ulanylýan. Milli howpsuzlyk gullugynyň bir kiber howpsuzlyk boýunça bölüm diýip bir zat töredildi. Aralar bir ýakynlerde. Inni şonda itaat spesialistleriň bir maksat geldi diýip bir bar eken. Onan bir bulay aradan oňa geçiripdirler, olay aradan baňa geçirip ýene getiripdirler. Näder kawal şol resmi diýalýagda işleýär-de, ozal işleýän eken näder resmi diýalýagda. Onuň buňam kimdigini bilip şu Türkmen News saýtynyň öz çeşmeleri Türkmenistanyň hökümetiniň içinde çeşmeleriň biri bulara maglumat berýär. Ene şu haramzada halka garşy iş edip beren şu maksat ýerli biri ene telefonna şeýle beripdirler baňa. Mundan bir kuşaýyň. Ondan buna kömege diýen ýene biri bar, Didar Feýidov diýip ýene bir haramlady bar. Şolar spesialist bilen başy gowy çykýar, şu adamlara kas etmek üçin şolar bar, günni kynlaşdyrmakda internetlerini bloklap öldürem näme diýip bular. Para berseň diýe aşaklyk bilen para berseň teň diýe internetiň diýe belli bir derejede ýa-ni el ýeterli diýe näme saatlara, dürli saatlara girmekde zat. Para berseň bular şonam ne görýärmi? Edil kan berýär ýola goýupdyrlar şu adamlardan garp çyryp etmek üçin internet bloklanan bolup adeden bolup para. Indi şu arada Türkmen News'y ýakyn bir makala ýazdy da. Indi bular mara gorkup öz janyndan gorkup ýokurdan bir taýak geler edip näme? Bulara SMS urup jaň edip para ýa-ni kişiň administratyna çykýar Ruslan Mätiýew ede. Ilka haýwadat ýa, sen diýe bu ýadan zadyň beren netijesi bolmaz. Men bu internetin ondan öňküjünden beter diýe bloklanmany getirer diýilen ýaly haýwatat ýa. Ödem ne latin harflerden ýazypdyr, ýani ors dilinde ýazypdyr. Eň soňunda da näme diýe? Näçe durýar diýe şu makalaň aýyrmaklyk diýe, maňa diýe bakakny aýt diýe da. Indi bu taýda elbetde Ruslan Mätiýew alan näler diýip umyt edýän aldym diýen nokta. Indi siziň öýüňiz näderdiňiz ýyleşler, size ýüzlenýän. Indi siz şundar ýar bu saýtyň eýesi, şunýal bir haramzada barada makala ýazdyňyz. Halka garşy işläp beren bir arada. Indi olam size çykýar da diýe. Şu makalaň aýyrsan diýe da, gel gülreşelli ýa men pulum kän ýa, halkdan ýagarp çyrp etýär ýa. Alalaşalli ýa da. Siz näme jogap bererdiňiz şular ýa? Men öýdüm, aga näme derdim diýsene. Ay bor, men öýdüme aýtmaýyn, ýöne siziň jogabyňyz gyzyklandyr. Şonu şu kommentariýa bölüminde ýadyň şu jogabyňyz. Ondan indi ýa-ni ýene Türkmenistanyň meselelere gelsek, indi Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ýa-ni daşary ýurtlar bilen hyzmatdaşlyklarynaky täzelikleri gelsek, ýa-ni ýa-ni Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçisi Toýlu Ataýew bilen ýa-ni Ukrainaň daşary işler ministriniň ornwatary şolar ýaly bir Gödel denan Emine Japarowa diýilýär. Men çaklaýşym onça Ukrainaly tatar bolmagam mümkin. Bular gepleşip geçiripdir. Gepleşikde men ünsüm çeken zat näme? Türkmenistanyň şu ilçesi bilen geçiren gepleşiginde Ukrainaň daşary işler ministriniň ornwatary diýär, siziň diýär kapitanyňyzdan ýa Kaspy deňizinden ýa Ortaýadyň diýär harby gämeler diýär, bir de garşy raket at diýär görgüli. Şondan ardy diýär da siz diýär Kaspy deňizinde siz diýär sizem terketleşýär da diýär. Kaspy deňiziniň bir durumy diýip bir zat da diýär, Kaspy deňiziň ulanmaklygyň bir düzgüni bar. Ýani Kaspy ýaka ýurtlaryny şeýleýär bar. Şu Kaspy deňizini harby maksatlar üçin ulanmaly diýilen bir bölüm bar da. Şu alaşykda men bilişime görä. Ýa-ni daşary işler Ukrainaň daşary işler ministriniň wekili aýdýar da.
Şonu ýany ortat diýe harby maksatlar üçin ulanýar. Şo taýdan ýa raketa goýberýänligi hakynda biziň elimizde maglumat bar diýe, faktlar bar diýe. Sidem diýe gaýrat ediňde diýe şo ortada bir haý kuş diýeňizden diýileni ýaly ähňde gurrun edipdir da. Inni meni pikirlendirýän zat şu görgüli şu ýanky Türkmen elçisi Toýla Ataýew diýilýän. Häzir Putin'a jaň edip ey Putin'a gaýrat etsene beýtmesene diýip diýjek adam mı ka ýa aňyryk Gurbanlyla jaň edip Gurbanly berdim Muhammed'e ýa Ferdara jaň edip şonu aýdy bilerim ka. Şunu ýaly neme geldi şikayet delli bolýan ortada bir neme diýseňiz aýdyp. Putin'a haý kuş diýseňiz diýip. Siz näme pikir edýäňiz? Şu edilen talap, şu edilen iş bir ýerine ýetirip boljak iş mi Türkmenistanyň ýagdaýyny. Ýene goýulan meselelerin biri minni son kuwatlar şu Ukraina'nın DNS'ni yani buğdoyunu daşary ýurda eksport etmek meselesinde kynçylyklar ýüze çykdy bilşiňiz ýaly Ukraina'nın Odessa şäheriniň üstü bilen Gara deňiziniň üstü bilen Türkiýanyň üstü bilen aňgyrlykka Ukraina'nın buğdoyu çıkarılýar, esasy böyle o taýdan çıkarılýar, daşary ýurda eksport edilýär. Ýöne o taýgam Gara deňize Orsiýetiň harby ýanky deňiz güýçleri kontrolly edýän üçin Orsiýet bilen alalaşmaly boldy. Indi soňky bir ýyl ýa bir ýarym ýyl ýary. Bolin başda bular Orsiýede söz berenlerine alalaşa gelenlerine bol Orsiýet bir şert goýdy. Ýagny biziň hem buğdaýymyzy şu taýdan çykaryp Aňryk eksport eder ýaly Gara deňiziniň üstü bilen diýilenler bolýar diýdiler. Esas bolýar diýenem näme gün araçylyk eden Birleşen Milletler Guramasy ýagny BMG hem Erdogan Türkiýanyň hökümeti bolýar diýdiler biz siziň hem näme geçirdiler. Soňam gazza gelen ne de Orsiýetin ýanky buğdaýyny kabul etmän başladylar. Ýagny Orsiýet geçirip bilen ok diňe Ukrainanyň buğdaýy geçmeli. Ondan ötürü ýene bir şert bardy. Şol uradylýan buğdaýlar dünýä bahasyndan garip ýurtlara uradylmaly. Ýani Afrikada kynçylyk çekýän şol buğdaý ýetmeýän, un ýetmeýän ýurtlara uradylmaly. Olan bolýar diýildi. Ýöne soň näme bolup çykdy? Soň paspapy zorlugy üstü açyldy. Ýani Türkiýanyň üstü bilen uradylýan buğdaýlar 90%-den gowra, ýani 97, 96, 97% Günwatar uradylýan eken. Günwataryň baý ýurtlaryna uradylýan eken. O garip ýurtlara uradylýan eken. Ondan inni Putin ýanky nämäni kesdi. Şo alalaşykdan çykdy, ýakyn Şüling Thompson'da da şo taýdaky uradylýan, buğdaý uradylýan, Odessa şäheriniň buğdaý uradylýan terminaly raket oklaryny tutup şo taýda ýykanymraçylyk döretdi. Şo taýda terminalyny käden dikeltmesen häzir şo port açylany bilenem häzir işe girdiler ýaly däldiler. Indi ýa ondan soň şo wakaň ýydy bilenem şo wakaň öňýany bilen Putiniň gaharyny ýetiren ýene bir zat boldy. Bir şeňe ýaly Erdoganyň 3-nji möhlet prezidentlige galdy. 28-nji maýda prezident saýlandy diýip elan edilenden soň ýani iýunna şol Türkiýede saklanýan Ukrainaly höwüşçüler bar, ýani milletçi höwüşçüler diýen özleriň komandirler, ýani milletçileň komandirler, Azov topar diýilen toparyň komandirleri bar. Şolary geçen ýyl Orsiýet ýörükde bir şert goýup adatly goýberdi. Olar tutuluk tutýardylar. Ýetirlikde Orsiýetde bolýan, belli bir şert goýup Türkiýe uratdy. Ýani uruş gutarýança şolar adatlıkda bolup bilerler, ýani Ukraina barmaly däl diýip. Erdogan hem şoňa kepil geçdi. Bolýar Türkiýanyň territoriýasynda galar Aňryk barmaly. Prezident saýlanam desine şolaň esaslaryndan bir 5-6 zanyny näme diýenim şu diýip Ukraina uratdy. Üstesine de ýene Bayraktar diýip at bilen çykarylýan dronlar bar Türkiýanyň. Olaňam epesli bölüň Ukraina uratdy. Oň üstesine de häzirki wagt Ukrainada şo Bayraktar dronlaryny öňürýän zawodlar işläp başlady. Na Ukraina начали заводlar işläp başlandı, şoň guruluşuna başlandy. На Украине начали строить завод по производству БПЛА Bayraktar diýip maglumatlar çykdy. Innem Erdogan ýakyn 6-njy ýene defent ýawarda soğaça berdi. Putin bilen duşuşma gaýrat etdi şol nämäni däne feudalyn tapdy nämäni ýola goýsan diýip de. Putinim olay pikirlener diýdi. Günwataryň hem habar edişdileri Erdogan boşalýan aýyna dolanyp gaýtdy. Hiç ele Putin hiç da aryp bilmedi diýerler de. Putin aýtdy biz başga ýoluny gözler, başga ýoluny tapdyk diýilen ýaly gurrun etdi. Siz sözüňizi durundyk diýdi. Erdogan hem ýüzüne diýdi, şonu çykyş edende diýdi. Biz siziň sözüňizde bir gedek inanlyk, iki gedek inanlyk. O soň bizi anladyňyz.
uğradylýan däneler gitmeli ýerine gitmän başga bir ýurtlara gidýän eken, Orsiýadyň dänesini geçirmediňiz. Şolar ýalyp birden pretensiýa bildirdi. Inni bil näme şert goýdy Putin? Putin aýtdy, bizi diýdi näme dänen nidi? Esasy öz dänesine näme diýär kepilgeçe biram şol Ukraina territoriýasyna basylmalynan territoriýalar Orsiýa tarapyndan. Şo daýdan uğradyljak däneleri diýdi, biz gün Türkiýe uğratjak diýär. Sebäbi ynanamyz ok size diýlen ýaly gurrun etdi da. Bahreyn bilen nädir gepleşik alyp barýarlar, şo Bahreýne uğradylar, onuň Bahreýnden belli urmeçde size geçirirler. Şolam kontrolly o gödegçiligi alnar, siz hem şonu uğratmaly, ýurduna uğradarsyňyz. Ýani Afrika ýurtlaryna uğradarsyňyz diýär. Indi Afrika ýurtlaryna uğradylmagy näme üçin talap edýär Putin? Bularam näme üçin garşylyk görkezýär günwatar ýurtlary? Hebäbi soňky wagtlar Orsiýadyň Afrikadaky täsirleri artyp barýar. Orsiýadyň tarapdarlary köpelip barýar Afrika kontinentinde. Özlerim istesine de izleyizene häzir Afrikada revolýusiýa bolup zatlaryp günwatara tarapdar dikmeler var, şolary häzir häkimetden gidirip oturýarlar, käbir ýurtlaryň harbalary. Indi esasy barmaly dänilen barmaly ýurtlaryň hem käbirler ana şolar Afrikaň ýa-ni Orsiýa bilen saýuzaş ýurtlary. Buna mislen o günwatar näme üçin Orsiýadyň diýe saýuzaş ýurtlaryna bu däniler bolýar, o ýurtlar garyp diýe, o halkyna gerek diýe, pulundan töleýär diýe. Yani töläne de diýe biz şo ýurda barmy, şo ýurtlara ertmeliler, şo dänen diýilen ýaly. Indi bu taýda giýesi dawa diýe, bu taýda syýasy matlaklar ýatyr da. Indi bu taýda şu wakalaň bolup duran wagtynda Türkmenistanyň prezidentini Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz duşuga çağırýar 29 sentýabrda duşuk geçirilmeli, gepleşik bolmaly, ýapyk kapylaň aňyrsynda. Ýöne bilam ýöne ýerden näl, bu uýun ýany näme üstü açyldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden hem biziň prezidentimiz hem tutuş Merkez Aziýanyň prezidentlerini eýem gepleşige çağırypdyr Washingtonda. Indi bular onsuzam Washingtona barmaly, näme üçin ala böyle Washingtona geçirilýär. Washingtona şu sentýabr aýynyň 10 ikinci ýarmynda da, şu sentýabr aýynyň ikinci ýarmynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň siýasaty geçirilýär. Oňa da dünýä ýurtlarynyň hemme liderleri diýen ýaly şo tak barmaly. Ondan şol nemede formatda da Washingtonna bir näme diýe Biden ýürüýdi. Şu Merkez Aziýanyň 5 ýurdunyň 5 prezidenti bilen ýapyk kapylaň arasynda duş gepleşik geçirmekçi. Ondan soň bular ýyllarına gaýdyp gelenden soň ýene Germaniýa barmaly. Germaniýada ol kansler Olaf Scholz diňe bir Serdar Berdimuhammedow bilen tutuş Merkez Aziýanyň liderlerine gepleşik geçirmeli. Indi şu taýda bir üýtüşik bir näme bar, bir kanuny laýyklyk bar. Aprel aýynda ýadyňyzda bolsa Türkmenistan Daşary işler ministri Reşit Meredow Amerikada duş geçirdi, ýa-ni döwlet sekretary Blinken bilen. Soň ondan gaýdyp gelenden soň göni Germaniýa gitdi. Germaniýada da duş geçirdi ýapyk kapylaň aňyrsynda. Ondan may aýyna ýitirim boldy. Ýa-ni bilenem Gurbanly Berdimuhammedow ýitirim boldy. Soň bilen ikisini hem Ýewropada, ýa-ni Germaniýada ýene görüpdirler da. Berdimuhammedow Germaniýada gezip görenligini Orient saýty maglumat berip, hatda suraty bilen çykardy. Ýöne bir hamala bir resmi sapar bilen näle ýöne gezelenje gelen ýaly görkezdiler. Şo taýda da Berdimuhammedow bilen Reşit Meredow bir aýal ýitdiler, ýadyňyzda bolsa. Reşit Meredow atla bir ýarmy aýal görünmedi. Indi şu taýda bir zatlar bolup ber. Şu wakalaň fonunda da Amerikan Birleşen Ştatlarynyň wekilleri gizlin sapar edip başlapdylar Türkmenistana. Ýani ýakyn 27 adamdan ibaret ýörüýte delegasiýa Türkmenistanyň Aşgabat aeroportuna gelip, Aşgabat aeroportunda Serdar Berdimuhammedow bilen duş geçirip gelýär da. Diňe oňulen umman Türkmenistanda dolanýan adamlar bilen. Onam ýakyn Türkmen News saýty berdi. Indi şu taýda umuman Türkmenistan Amerikada ady ýurtlarym bir hili günwatara ýakynlaşmak ýaly, günwataryň bir hili basyşyna fedabar bolmak ýaly bir zady başdan geçirip ber. Bu barada biz aýratyn gepleşik eder, sebäbi häzir şuň aňyrsynda näil plandan bolup biljekdigi Reşit Meredow bilen Gurbanly Berdimuhammedow günwatarda geçiren gizlin gepleşikleriniň mazmunyň nämeden ibaret bolup biljekdigi barada biz aýratyn gepleşik etmekçi bu taýda öğrençinde kaydatlardyr.
Indi şu wakalyň öňi ýanam ýaňyakin Serdar Berdimuhammedow Wengriýa paýtagy Budapeşte da sapar etdi 20 awgustda bir günlük sapar etdi. Ýöne şo taýda Türkmenistan gazyny Wengriýa ýetirmek satmak barada bir deslapy alalaşa gelipdirler. Inni bu taýda şo gazy näde Türkmenistan gazyny näde belirtmeliligine togra ýüze çykýar da. Wengriýa Ýewropa Birleşiginiň bir agzasy. Inni Türkmenistan ýa-ni Ýewropa Birleşigi Orsiýadyň gadyndan ýüze gurdy, ýagny Baltika deňizinde Orsiýadyň turba prowodyny partladylar. Ana geçen ýyl sentýabrynda. Ondan bäri gaz akanok üstesine de bu ykdysady kynçylyklar ýüze çykyp dur. Germaniýa barýan ýa-ni gaz turba prowodundan soň üstülen Aňryk goňşy ýurtlarda da geçirilýärdi Orsiýadyň gazy. Indi bular alternativ gaz çeşmelerini gözleýärler. Şol handa Türkmenistan gödöňünde tutulýar. Ýöne Türkmenistanyň gaz turba prowody baranok, hiç ýerik Türkmenistanyň çäginden bir Aňryk geçenok diňe Hatay tarapa bar, çekilen turba. Ama Günwatar tarapa onu geçirjek, olan Kaspy deňiziniň üstü bilen ýa Kaspy deňiziniň asty bilen geçirmeli. Gaz turba prowodynyň olary proýektiň gurulşy hem gaty köp wagty gaty köp harajaty talap edýär. Indi esasy bir ýol we bir usuly we suwuklandyrylan gaz. Suwuklandyrylan gazy Kaspy deňiziniň üstü bilen ýa-ni sisterne bilen Baku ertiyalar Bakuňam şo turba prowodyna guýýarlar da şo taýdan Türkmenistana hasaby çykarylýar. Indi şo ýol bilen olam Türkiýe üstü bilen ikran şahady we Türkiýe üstü bilen geçýän şahady we Türkiýe üstünden geçmeýän şahady we şol ýol gödüňünde tutulýan bolmaly. Indi Türkmenistan bilen şolar ýaly hyzmatdaşlyga bular gydyklanma bildirýärler hakykatdan hem. Indi bular bir tarapdan Merkada diýen ýurtlaryny öz täsir sferalaryna düşürme uğruna ala diýen bolsalar, ýa-ni Günwatar tarapy Amerika şoltany. Eýem Ermenistan bilen Amerika arasynda bir ýakynlyk görünýär. Ol ýakynlygam hatda bilelikdäki harby türgönleşige çenli barp ýetdi desine. Ýagny şu düýünden başlap 11-nji sentýabrdan 20-nji sentýabr aralygynda ýem Ermenistanyň harby güýçleri bilen Amerikan harby güýçleri Ermenistan territoriýasynda harby türgünleşik geçirýärler. Indi bir zat ünsvermeli. Ermenistan şol wagtyň ödünde ODKB guramasyna, ýagny kollektiwlen howpsuzlyk guramasyna agza bolup durýar. O guramada odolky post-sowet ýurtlarynyň bir näçesi girýär. Yani Orsiýet, Ermenistan, onuň Belarusiýa, onuň Merkada diýen Türkmenistandan beýleki ýurtlarynyň hemmesi 4 ýurty girýär. Yani Kazakystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Özbegistan olaram girýär. Indi bular öz boluşda bir ýanky NATO alternativ şoňa garşy durýan bir bileşik, önem howpsuzlyk bileşik bolup durýar. Indi Ermenistan şoň düzüminde ýöne Ermenistan indi ultimatum bildirip, protest bildirip, men biz sizin ýanky harby nemeleňizde gatnaşjak galyp şu ýyl bolmasa şu ODKB guramasy şu sentýabrda olaram bir harby türgünleşigi geçirmekle planlaşdyrypdylar. Belarusiýada şoňa gatnaşjak galýdy. Oňa bir gatnaşanok, ondan ODKB-ň käbir ýokary derejeli daşary işler ministrleri, goranmak ministrleriniň derejesine geçirýän maslahatlaryna da özüniň goranmak ministrini iýermezlik bilen protestler başlady Ermenistan. Indi bu neme dartymlylyk nigiden ýüze çykdy, nämeden ýüze çykdy? Buň sebäbi şol Ermenistan bilen geçen ýyl Azerbaýjanyň arasynda Dağlyk Karabag regionuny çaklaşyk ýüze çykdy. Uruş ýüze çykdy. Ýene nowatdaky gerek. Indi Ermenistanam şu ODKB-ň öz ustawyna görä Ermenistanyň arkasynda şu ODKB-ň beýleki agzalar durmaly, uruşa goşulmaly, hakykatynda goramaly şonu. Indi Ermenistan goramaly beýleki ýurtlar. Ýöne goramaly demek näme bolýar? Azerbaýjanlar uruşa girmeli. Türkiýe dilli ýurtlara mene Amerikada ýa-ni ýurtlara Azerbaýjanda uruşa girmeli, Belarusiýada, Orsiýada olara Azerbaýjan bilen ykdysatdaýdan iň bir ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýan ýurtlar. Beýleki tarapdan olar Türkiýe dilli ýurtlar ol medeni, hatda howpsuzlyk meselesinde de Azerbaýjan bilen alalyşykdaky ýurtlar. Olar näme indi ýöne Paşinýanyň nemesini goramak üçin, şonu bir odadan taklamak üçin, şu kursyda taklamak üçin ýa şoň territoriýasyny goramak üçin indi olar Taýyza şurdu diýen ýaly bir ýurt bilen uruşa girmek bolýar. Şonam etmediler, olar aýtdy, biz parahatçylyk ýol bilen çözülmeň gurunda diýdi. Tagalla etmeli, nähil tagalla etmeli bolsa biz taýýar, nähil ýardam bermeli bolsa ýöne parahatçylyk, diplomatik ýollar bilen ýöne biz uruşa girjek diýdiler. Paşinýanam şondan gaty berdi. Onu diýdi bu ODKB guramasyna Ermenistanyň bolmagyny hiç il many galanok diýem, indi näme etdi?
Inni hatta ODKB goromasından çıkmak ýaly ine yani şertler goýup başlady. Yani son kuwatlaşan gurrun edip başlady Paşinyan edýän çykyşlaryna. Ýöne Paşinyan ot bilen oýun edýär. Häzir Paşinyan ODKB'den arasyny üstse, Amerika arkasyny direse, Amerikan regionnaky täsiriniň artmagyna Türkiýede garşy, ýöne Orsiýadam garşy. Emma Amerika bähwitli, olar arkasynda dursa, olar näme edip biler? Provokasiýa etmeli bor. Hökman Amerika tarapy Günwatar tarapyna provokasiýa gerek näme diýen, şo taýda urşuň bolmagy amatly. Odalamaydyk gelýän men. Merkadadyada da, Kavkaz regionunda da uruş ýüze çyksa, uruş ýalyny mögjehe Amerika üçin bähwitli, sebäbi şo taýdaky durnuksuzlukdan peýdalanyp Orsiýada garşy gün ortadan lar vurup bolýar. Ýagny hakyna tutma güýçler bilen ýa terrorçy toparlary şo taýda getirip gady şol baş aýlykdan peýdalanyp Orsiýada uly ziýan ýetirip bolýar. Hem iktisaddan hem harby taýdan hem siýasat taýdan. Indi bu gidişine gitse häzir şol oýuna Merkada ýurtlaryň goşulaýsa, şoň alamatlary ba goşulmaz diýer ýaly däl. Häzir bular her hil mehanizmleri, her hil primleri, her hil basyş metodlaryny ulanýarlar. Ýa-da bilşiňiz ýaly owurlaň pulu Günwatarda ýatyr. Owurlaň puly Günwatarda ýatyr. Owurlaň jylawy Günwataryň eline. Şol jylawyň üstü bilen hem oýun oýnadyp bilýär. Biziň hem owurlanmagyň pulu şo taýda. Şoň üçin ine son kuartlar şol Gurbanly Berdimuhammedow bilen Reşit Meredowyň ýitirim bolmagy ýaňy ýakyn soňam Günwatarda şol ýaly gepleşik bilen geçirilmegi. Üstesinde şoň ýylan bilen iýun aýyna Gurbanly Berdimuhammedowyň öz adyna arkada ady bilen hamala ýanky Hayır Sahavat fondunyň açylmagy ýalylar peýda boldy. Onam kim açyp berýär? Günwatar açyp berýär. Şu datlar Orsiýadyň bähwidine däl, regionyň bähwidine däl, durnukkullugynyň bähwidine däl region. Ine bu meselede biz aýratyn gaýdyk geleriz. Bu gaty uly tema, çuňur tema, analizi talap edýän tema. Ine şu wakalan fonuna ýaňy ýakyn ýa-da 9-na 10-njy sentýabrda Hindistanyň paýtagty New Delhi'de G20 diýilýän topara degişli 20 sany ýurt, hakykatynda 20 ýurtda 19 ýurt agla. 20-njisi Ýewropa Birleşigi, Ýewropa Birleşiginden 2 sany wekil bardy. Galany 19 sany ýurt. Şolaň uly ýyllyk sammiti geçirildi. Ýöne baňa Hataýyň prezidenti barmady, Xi Jinping barmady, Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putin barmady. Olaram barmaly. Indi bolýa Putin öz janynyň howpsuzlygy üçin ala dediýär diýerler, sebäbi Gaga sudunda oňa garşy iş gozuldy. Ýöne Hataýym şunu ignore etdi. Hataýym premier ministri vermek bilen şäklendi. Indi bu näme signal boldy? Yani biz şu Günwataryň wekilleri bilen bir stoluň başynda oturjak däl biziň öz oponentlerimiz bilen diýilen ýaly bir signal hökmünde kabul edildi. Beýlek tarapdan indi geçen ýyllaky sammit bilen deňeşdirilenle bu ýyllaky sammitiň gurbeýän täsiri bir tafawaty boldy. Bular her gedek sammit geçirilip gutorulandan soň ýüzlenme kabul edýärler. Belelikdäki ýüzlenme diýilen bir zat da şol ýüzlenmede geçen ýylky ýüzlenmede Orsiýadyň Ukrainadaky harby interwensiýasy ýazgarly, gaty açyk tekstler bilen gurrun edildi. Şo agresiýa diýilip atlandyrly. Bu ýylky tekstde Orsiýadyň agresiýasy asla agdalanok. Ukrainadaky krizi silip geçirilýär. Ukrainadaky kynçylyklar diýilip agdalýar ýöne Orsiýadyň Ukrainadaky agresiýasy diýilen ýaly retorika sözler ulanylmandyr. Baňa da Ukrainanyň daşary işler ministri gahar bildirip beýan etdi. Näme üçindir Orsiýada gerek gelene bu gedek has ýumşak pozisiýany eýlediňiz diýip. Buňa da sebäp bolan zatlaryň bir diýip näme hasaplanýar? Orsiýadyň öz urusly bir saýyzdaş bolup durýan Hindistanda geçirilmegi, Hindistanyň şol prezidentiniň şoňa ýol başçylyk etmegi, premier ministriniň şol sammita, şoň täsiri bolanlar diýilip üstesine de bu düzüminde umuman Orsiýada saýyzdaş diýilen ýaly ýurtlar bar, ýagny BRICS diýip bir bileşik bar, BRICS. Şo BRICS-e Orsiýa bilen bilelikde Braziliýada girýär, Braziliýanyň prezidenti şu taýda, ondan Günörtü Afrika Respublikasyna girýär BRICS-e. Ona Hataý girýär, BRICS-e, Hindistan girýär. Indi şolaň täsiri bolmagy mümkin diýilýär. Indi bularam Günwatarym beýlek tarapdan indi şol bir ortak gol alalaşa gelmek üçin bir janet ýany meňdeşde. Indi BRICS meselesine gelsek, ýakyn Awgust aýynda BRICS-ňa bir sammiti geçirildi. Günörtü Afrika Respublikasynda. Şu gün indi Günwataryň esasy iň kuwatly ýurtlar diýilip hasaplanýan
Ýurtlaryň bir G7 diýip bir topary bar. Indi bir ýanky bu G20 märe hem günnowar ýurtlar, hem günwatar, hem Amerika gaty köp ýurtlar girýär. Inni gönden günwataryň öz kapitalistik ýurtlaryny öz içine alýan ýene bir birleşik bar. Oňa G7 topary diýilýär. G7 toparyna da indi ştaty görkezilýär. Ýaly Amerikaň Birleşen Ştatlary, Germaniýa, Ýaponiýa, Beýik Britaniýa, Fransiýa, Italiýa, Kanada girýär. Indi şolar şu ýaňy hakynaçyny dünýäň içerki önümçiliginiň etaty agrymly bölegini şolar alýar-da. Şolara degişli. Ýöne soňky geçen bir ýylyň dowamynda BRICS toparyna ýerýän ýurtlaryň içerki önümçiligi bilankydan hem has ýokary bolup çykdy. Baýlyklary da umumy baýlyklary. Indi ştada deňeşdirme başlady diagramma wada 2006-njy ýyldan başlap geçen döwrüň içinde seredin şular ikisiniň içerki önümçiliginiň ötüşini hem aşağı gaýdyşyny seredin. Şu ýokardan aşağı gaýdyan liniýa başladyk. Bilen şol G7 toplaryna degişli. Ine şu gök renkli çadyk. Bilen içerki önümçiligi aşağı düşüp barýar. 2006-njy ýyldan başlap. Gazalçylyk wadyr, gazal liniýa. Ine bu BRICS toparynyň içerki önümçiliginiň derejesi ol gitdigiçe ýokarlanyp barýar. Indi şu näýil bolup dur soňky bar ýok bir näçe ýylyň dowamynda 2006-njy ýyldan bäri alsak da 10 ýaş 16 ýyl 17 ýyl bäri. Berediňizmi? Ine 2020-nji ýylda şolar deňleşdi. Şolaryň içerki önümçiliginiň möçberi. 2020-nji ýyldan soň ine ünferersiňiz BRICS-iň baýlygy içerki önümçiliginiň derejesi G7 toparynyňkydan has ýokary geçdi. Dünýäň ekasy kapitalistik ýurtlarynyň baýlygyndan ýani içerki önümçiliginden BRICS-inki ýokary geçdi. Niýan kaýdyşy ýaly BRICS-e 5 tan döwlet diýerýär häzirki wagt. Ýani şu BRICS G7 döwletine de 7 tany günwataryň baýy döwleti ýerýär-de. Indi şu gün näçe şularyň ýagdaýy nähil bol? Indi 22-nji ýyl, indi 23-nji ýyl ine. Dünýäň içerki önümçiliginiň 32%-den gowragyny BRICS döwletine degişli. Dünýäň içerki önümçiliginiň 29%, ýani 30%-ine golaýan G7 toparyna degişli. Ýöne indiki ýyldan başlap 1-nji ýanwardan başlap bu ýagdaý BRICS-iň tarapyna hassa atyklyk eder diýilip garaşylýar. Ödem görleşdirilmedik derejede. Näme üçin? Şu ýylyň BRICS-iň düdümine girmek üçin ýa-ni şol topara agda bolmak üçin ýene 6 döwlet arza berdi. Şolaryň arzalaryň kabul edildi. Indi 1-nji ýanwardan şolar girýär. O döwletler kimler? O döwletler Newit gada iň baý döwletler. Saudy Arabistany agda bolýar indi BRICS-e. Ondan Newit'e baý bolan Arap Emirlikleri girýär. 1-nji ýanwardan İran girýär. Newit'e iň baý ýurtlaryň biri. Ondan Misir'in yankı tebrik resursları ödenen bay olam girýär. Etiopiýa girýär, Afrikadan. Ondan Günorta Amerikadan Argentina girýär. Şular girse Newit zapasy boýunça dünýäň Newit zapasynyň 95% ýaly zapasy BRICS-iň elinde bolýar. Gödäňe getiren adamlar. Dünýäň Newit zapasynyň 95%-de golaýy şu BRICS guramasyna giren döwletleriň elinde bolýar. Newit'i elinde saklamak diýmek, Newit sewdasyny elinde saklamak hem şoň bakalaryna täsir etmek, sen ýa dünýäň ykdysadyetine günnün täsir edip bilýäniňi aňladýar. Sen dollaryň hümmetini hem galdyryp bilýän, isleseň düşürip bilýän, sen energetik resurslaryň bahasyny sen ýokary galdyryp bilýän, düşürip bilýän, isleýän ýurdun çökerenýi şoň netijesinde şoň ykdysadyetini çökerip bilýän. Indi bular BRICS hakykatdan hem günwatary çökerip biljek bir güýje ögürlermi? Şolar şo mehanizmi günwatary çökermek üçin, öz mümkinçiliklerini günwatary çökermek üçin ulanyp bilermi? Ulanyp biler. Bilmediği bilecekler ulanyp biler. Ýene bu taýda käbir konspirologiýa garaýşlarym bar. Näme üçin? Nähil garaýşlar? Indi beýle tarapdan häzir tutuş dünýäň ýurtlarynyň merkezi banklary ýa-ni digital valyuta diýilenler girecek bolýarlar. Ýagny nagd puly aradan aýryp digital puly aldyrjak bolýarlar. Olam näme üçin edilýär? Şu elektron dünýäsiň üstü bilen tutuş adamlaryň her bir ädimini kontrolly almak, umumyň elektron kanslagy diýilen ýagdaýy döretmek üçin edilýär. Nagd puly aýyrsaň, hemme zat elektronlaşdyrsaň,
Sen ýem elektronikan üstü bilen, internetin üstü bilen sen hemme durmuşyň dolandyryp bolýar, ijek zadyna kontrol edip bolýar, puluňa gödäwçilik edip şonu ýatyryp bolýar, sen tölegiňe ýol bermänem bolýar, sen bir ýerden beýle kere gitmeňe de öňüne beýot bolup bolýar. Şonu ýallatlary bular tutuş dünýä global derejede giýirecek bolýarlar da. Inni şu ýanky BRICS'iň öz boluşly bir günnogorda öz boluşly bir ullukan bir gurama öwgürilmegem şu planyň çäginde bolmagam mümkin diýilen garaýşy bar. Ýani nähili bular dünýäni şeýlere paýlaşjak bolýandylar. Ýani Günwatar tarapy, Ýewropa tarapy hem Amerika tarapy, Amerikan Birleşen Ştatlary bilen Britaniýanyň eline gödäwçiligine galmaly. Şo taýda da ýanky digital kanslager diýilýär. Şo taýda dörediler, şolar kontrolly eder. Inni tutuş dünýä kontrolly etmek bir ýurduň güýçli kontrolly edip bilmeýär diýilen pikir bar. Şoň üçin bugün nogorun kontrollugyny Hataýa bermeli. Ýani BRICS'e bermeli, ýöne BRICS'e ýa-da rol oýnaýan ýurdam Hataý bolmaly, Hataýyň güýçleri bolmaly, Hataýy dolandyrýan güýçli bolmaly. Şolar şeýdi paýlaşjak bolýar, şolar ýaly bir dilli uşuk wa, emma halkyň gözüne bolsa bölünşik ýaly görkezmeli, bir ýöne dolandyrma üçin edilýär diýilen gurrun wa. Ýöne beýleki tarapdan häzir BRICS öz valyutasyny ýetirjek bolýar. Yani dolarlardan tapawly, ýewrodan tapawly halkara ykdysady feodal gatnaşyklaryna ulanylajak öz valyutalaryny döretjek. Beýdimek näme? Olar häzir şonu döretseler, şoňa ýam eskide taýýar, masaly nemesi suratan taýýar, ony internetde de berdiler. Şol häzir dolanşyga girýärse, onu Günwataryň dollary, ýani Amerikan dollaryny ullukan hakyky urgu bolýar onu. Onna şol girildi, onna diňe bir Ýewropaň däl, Amerikan özüniň hem ykdysadyety çökýär şonda. Şoň üçin ýanky beýle konspirologlaryň pikiri bar, ýanky dünýä paýlaşmak üçin ýörüýti edilýän zat diýilýän zat bir tarapyndan urundan barýar bolup görünse de ýöne BRICS'iň häzirki toporuna giren döwletleriň ýol başçylarynyň öz arasynda nähil alalaşyk bolup biler. Bilen ýeti nähil bolup biler. Bular Günwatardan ýadan ýurtlar bilen käbirleri. Günwataryň basyşyndan, Günwataryň hegemoniýasyndan, kontrolundan ýa-da indi öz başly çykalyk hökmüne ýanky şo BRICS'en bir haray tapjak bolup barýan ýurtlar ýaly görünýär bilen köpüsi. Şolat amalaşda hakykatdan hem Günwataryň işiniň gaýtmagy mümkin. Şu wakalyň barşynda ýene bir täsirler bolup dur. Afrika häzir Günwataryň kontrolundan çykyp başlady. Ine soňky ýöne bary ýogy 3 ýylyň dowamynda Afrikaň 8 tane ýurduny harby agdyrlyşyk boldy. Bir 8 tane ýurdunda bolan harby agdyrlyşyk kimiň bähwidine? Günwataryň bähwidine mi? Ýok. Şo Günwataryň şu daýdak dikmelerini ýok etdiler, şolar aýyrdylar, harbylar. Ödem serediňinde Günwatar nähili dikmelere, nähili diktatorlara golluk berip ýol berip geldi. Ine iň soňky agdyrlyşyk bolan ýurt Gabon diýilip atlandyrylýar. Gabonda da Ali Bongo diýen biri 3-nji gedek özüni prezident saýlatdyrdy. Ýöne ünferiň adamlar şu Ali Bongo diýär. Ali Bongo diýilen adam kim? Ali Bongo diýilen adamyň kakasyna Omar Bongo diýilýär. Omar Bongo şu ýurda 40 ýyllap prezidentlik eden adam, diktator ödem. Diktator 40 ýyllap diktatorlyk eden adam. Ödem kimiň saýatynda? Günwataryň saýatynda. Esasan Fransiýanyň saýatynda. Sebäbi şu 8 ýurdun 8-sinde de Fransiýanyň harby bazalary bar. Harby bazaň bar diýmek näme diýmek? Şo ýurdu sen kontrollyk edýän diýmek. Şo ýurdun tebigi resurslaryny sorup oturýardyň diýmek. Bular näme diýär? Fransiýa ýaly, Angliýa ýaly, ýa Amerika ýa ýurtlar öz dikmelerini oturýarlar. Şular şu Omar Bongo diýilen ýaly bir haramzadany oturýarlar 67-nji ýyldan bäri. 50-56 ýylyň dowamynda şo bir maşgala dolandyryp oturýar. Ilki kakas dolandyrdy, näme ol dolandyryp. Öz dikmelerini oturýarlar. Onlara bermeli paralaryny berýärler. Ýöne hemme tebigi resurslaryny özlerine daşaýarlar. Günwatar ýurtlary ine öz döwründe 18-nji 19-njy asyrda şu Afrikany, Aziýany öz koloniýasynda saklady. Soň koloniýadan olar boşatdy diýilýär. Ýalan şol. Günwatar ýurtlary öz koloniýasyndan boşadan ok näme etdi? Boşadan ýaly spektakl oýnady. Ýöne öz harby bazalaryny şo taýda goýup gaýtdy. Harby bazaň şo taýda goýup gaýtmak diýmek näme? Şonu sen koloniýadan çakaraň ok. Şoň baýlyklaryny sen talap oturýarsyň. Diňe şoň dikmetini goýýan, şo dikmeten ýol başlygy oturýarda, seni öwýär, Günwatar öwýär. Şo dikmen kontroluny habar terişdelerim Günwatar öwmeli. Ine Fransiýa, ine Angliýa, Amerika bizi goýarýar, bize demokratiýa getirtip ýalan sözlemeli, zat etmeli. Indi bular şondan ýada di. Bu ýurtlaryň halklary bireyem düşünýän halklar.
Türkmenistan'ın ya beýleki käbir ýurtlaryň adamlaryndan tapaklykda Afrikan köp ýurtlarynyň adamlary gatty düşünjesi, gatty öňde. Gürleşik görýär Ýewropa gelen şo gara gura nemeler bilen bolýar. Gatty düşünjeli oglanlar gyýylar bar da. Ine şolaryň näme etdi? Bular ýa-da. Indi bular aýtdy, bir sizin näme gerek ka oýnatky demokratiýa diýen adyňyz bizde ýok. Näçe ýyl ne bolduk. Şoň üçin bular şolaň dikmetini aýyrýarlar da inni häkimiýeti ödeline alýar, häkimiýeti ödeline alýan bu güýçler, har bu güýçler kimden tarapdarlary? Ortaýyň tarapdarlary, Hataýyň tarapdarlary. Ya adam Ortaýyň tarapdarlary öýler hem inni şo Wagner, Ortaýyň Wagner harby guramasy bar, ýani hususy guramat. Şoň ular halmatdaşlyga bular höwes bilen girjekler. Höwes bilen girjekler. Inni bulam günwatary häzir alada goýýar. Häzir şular ýola baraýsa, Günwatarın emani tutuş Afrikany elden giderýär. Günwatar Afrikany elden giderýär. Şoň üçin indi näme etjeklerini ne häzir Fransiýa hökümeti protest edilýär. Bizde çykarjak däl ýa goşundan bu harba baglandy. Seredin? Biz ýa akrar edem zok diýär. Siz diýär bir kanun ýol bilen aldyňyz diýär. Diňe Günwatar diýär. Bu diňe ýanky Fransiýa diýär. Tutuş Günwatar diýär. Amerikan häkimetleri şey diýerler. Biz diýär, sizin diýär nämeňiz diýär, döwlet agdyrlyşyňyz diýär, hökümet agdyrlyşyňyz diýär. Akrar etjekler, ol bir kanun, ol konstitusiýa garşy diýär. Aha, dur. Ol 2014-nji ýylda aýdylýar, mysal üçin. Kiýewde, Ukrainada döwlet agdyrlyşy bolanda, konstitusiýa laýyklykda agdyrlyşyk boldum. Ýok. Kim onu maliýeleşdirdi? Elbetde Günwatar. Kim gollaw bilen boldy? Elbetde Günwataryň. Esasan Amerikan gollaw bilen boldy. Kimden adamlar geldi? Amerika tarapyndan gollanýan adamlar häkimiýet başyna geldi. Kanuny ýol bilenmi? Ýok. Ýara bolanyp geldiler. Onda ola kanuny muşundan ona kabul etdiler. Şonda şol adamlar ganyny döküp şol häkimiýet başyna gelen adamlary ondan bular kabul etdiler. Siz resmi hökümet biz siz bilen işleşjek diýdiler Günwatar. Häzir şol Afrika dedilýär bolu. Bular näme diýär? Ýok diýip bunyň kanunyna laýyk gelen o diýip. Seredin adamlar bilen 2 ýyl oýnaýan oýnuny. Ine şolara da siz demokratlar diýäňiz. Size diýen köpüňiz aýdýan da sen ýöne Günwatar tankydy diýen näme diýen? Tutuş dünýäni gaň saýkada oturan şu tutuş dünýäň içindäki bulagoýçylyk bilen aňyrsynda seredýän bolyn. Şolardan gelip çykýar şolaň eli bar. Indi Orsiýet onu demokratiýa getirip bilerim biz Afrika diýersiňiz. Ýok, Orsiýet demokratiýa getirip bilmer. Ýöne Orsiýet iň bolmanda inni şu Günwataryň eden ladyny etmeler bolar. Esas etmeler ladyny näme? Sen şolaň resursyny talayan halk şonu görýän, sen baranda näme diýär? Bolýa size de peýda geler ýal etmeli. Ýöne bizim peýdamyzy görmeli bolýa. Bizim har we bagdamy saklar. Ýöne sen ýene de o Günwataryň eden ladyny etjek bolsaň onda olar aýdar. Ýok, hany dur. Biz odalam görüp gelýän adamy siz halkada bir peýdalat etmejek bolsaňyz onu sizem gidin diýerler. Sizem gidin diýmeli önem şonu. Diýmeli. Orsiýet bardymy ýa Hataý bardymy? Şu Günwataryňkydan bir başgarak syýasat alyp baryp bilmejek bolsa, esas syýasatym näme? Infrastrukturasyny üstürmeklige ýardam etmeli sen. Şo taýynyň baýlygynyň belli bir göçberiniň şu halka teňmegine ýa halka galmagyna sen ýol bermeli. Şu döwlet ýol başçylary şonu alyp şonu ulanyr ýal etmeli, zat etmeli. Elbetde korrupsiýa da bolar, adam bolar o taýda. Orsiýetin öz içinde korrupsiýa näme derejede ösen. Ýöne Orsiýet bary bir şu halkyň bir derdine ýarajak bir zat etmese, onda Orsiýetden o taýda köp durup bilmez. Şoň üçin Orsiýetiň ni etmeliler, ýa Hataýyň etmeliler. Günwataryň şu çakaçyny 100 ýyllyklaň dowamyna, asyrlaň dowamyna eden şol talaňçylykly, alyp baran talaňçylyk syýasatyndan başgarak syýasat ýöretmeli bolar. Bolmasa olara da ýol ýok. Inni ýanky Wagner topary bilen baglanşyk mesele gelsek, şu gaty şuň töweregini bir hili mışmışlar, konspirologik teoriýalar, bir argumentler ýüze çykdy. Bilşiňiz ýalyna 23-nji awgustda Prigozhin Orsiýetde samolyot uçar helakçylygyny öldü diýilip aglan edildi. Onu bilýänsiňiz. Yani Moskwadan uçýa Sankt-Peterburga tarap orta ýolda bu samolyoty ýokarda partlaýar. Öňden partlaýyş bolýar. Onuň ýerden hem eşitýärler. Inni bunu raketa bilen urup gaçyrdylarmy ýa-da samolyotyň uçaryň öz içinde bir mina goýup partladylarmy? Bir türlü hili versiýa bar. Esasy näme versiýada şol uçaryň öz içinde bir ýerde şol mina berkidilip ýarylan ýaly partladylan ýaly. Inni partlap öýran boldy, uçar ýere gaçdy. Indi şoň içinde şu Prigozhinyň bar eken 10 tane adamyň biri Prigozhin eken diýip ispitini sanawyny berdiler. Ýöne ol şuha bar. Hebebi Hristiýanyň öz jaýlanyş şäheretinde şol ölen adamyň ilki tabuty açylyp goýulyp
Yani kelisede awada tanada şo taýdan soň dogan garyndaşlar, tanış bilişler, dowasýarlary iň soňky hoşdoşluk çäresine barýarlar. Şonu etmediler. Tawatyny açyk goýup, şoň ýüzüni görkezläp, şo taýda adam, şo taýda hiç ili Prigojin diýilen adam bu taýda görülmedi. Ola bir tarapy. Ikinciden hem jaýlanyşy gurnalanny Madarstanlykda da şoň nirde jaýlanylýany hakynda kyýy faktam, şolam şo maglumatam gizlenildi. Indi şu gün şoň jaýlanan ýerde diýilen bir gubur bar, sowratam dur. Ýöne şoň içinde ýatan, şo guburyň içinde ýatan adam şu Prigojin däl ya. Indi şoň näme üçin edilip biliner onda? Näme şoň hakykatdanam so yankıyalı bir senaryo oynanıp bilinermi? Indi bir tarapdan pikir edýärler, bunu Putin öldürenler, şol ýangy 23-nji iýulda ýadyňda düşýän bolsa, bular gowadan tudurdy. Tas Moskwa barypdy, Moskwaň bäri ýanyna baranlaryna bilen niýeti näme ýadyňda düşýän bolsa, şol ortadan goranmak ministri Sergey Shoygu bilen şoň başdagynyň komandaşy we ýol başçysy Gerasimov diýip bir. Şol ikisini şol goranmak ministrliginden aýyrmak. Başarsalar hem tutsa türmeye tıkmaktı. Şon ettilenen bular Moskwaň goloyna baranna, bulan maksady Putin öldürmek zat däl. Tebe Putin barybir bulan hogonlary hasaplanýar. Ýöne şonda Putin çykyş edip ýadgardy. Birinjiden ýadgardy. Ödem gepleşmek islemedi. Bular bilen soň kim gepleşdi? Belarusyň prezidenti Lukashenko araçylyk bolup gepleşik geçirip bular köşeşdirdi. Soň bular kepil talap etdi. Bolýa birini gan dökmäli. Tebe Lukashenko diýen zady siz Moskwaga girseňiz, gan döküler ödem gatul gan döküler garajdan uruşy turur diýip. Onuň bir gojun şert goýdy. Bolýa biz ýa-da çekileri ýöne bir de kepil geç. Biziň janymyzda kop awan ma diýip kepil geçiň. Şonda Lukashenko kepil geçdi. Size hiç kim hiç zat diýmez, sizi türmäde basmak, hiç kim sizi öldürmez. Ödem siziň harba bagdalaňyda mine Belarusyň territoriýasyna açyp bilersiňiz, men şoňa ruhsat berýän idi. Indi şondan soň bilen topary hatda Putin bilen gepleşik geçiripdir. O barada da çykdy, Prigojin ýöňüň komandirleri bilen barıp Putin bilen gepleşik geçirdi, zat etdi. Indi göräýmäge indi bir köşeşen ýaly. Ýöne şo wakada elbetde Sergey Shoygu diýilen ministr, goranmak ministriniň içinde tuga alanlygy düşünikli zat. Ol adam gorkdy. Ýa-da generallar hem gorkdy, olaň ýakatyna bu eli ýeten olanyny olar diýir galdyrjak däli. Olar hem ellerine gaty uly güýji bolan adamlar, o goranmak ministri diýilen adam, ol ýönemeýän adam da eline bir giden harby güýji we kuwady, ýankyýaly diversiýany, şo partlaman, şo gurnap bilermi? Gurnap biler. Putin gurnap bilermi? Gurnap biler. Ýöne eger Putin öldürjek bolsa ştada bir sowra gyda çykýar. Putin onu öldürjek bolsa ödüne şuhy gitmedi ýany, o nirde öldürip bilerdi? Afrikada öldürmeli. Prigojin şawat Afrikadan geldi diýilip aglan edildi. Edil şoň ýaňy 21-nji awgustda Prigojin Afrikadan çykyş edip özüniň saýtyna bu video goýdy. Ýani bilen 2 gün geçen zaman ýa Moskwaga geldi diýip aglan edildi. Indi men Putiniň ýerine boldum, özüm şunu ýoklajak bolsam, özüm öz üstümden hem şu ýany aýyrjak bolsam, men onu ýurduň içinde öldürmenden nirde öldürürüm? Afrikada öldürürüm. Batal üçin men aýdýam. Näme üçin Afrikada öldürseň näme şuha gider? Afrikada öldürseň bu Prigojinin düşmany köp. Daşary ýurtda düşmanlar, fransuzlar öldürüp biler, amerikanlar öldürüp biler, daşary ýurduň razwiedkasy öldürüp biler. Emma Afrikadan getirýän sen, soň getirýän onu ýurduň içinde öldürseň, onda saňa şuha gider elbetde. Şoyguga şuha gider, Putin'e şuha gider. Indi şuňa öýde bir hili loýukalyk aýyp gelen o. Ýöne eger oyun gurnaýyn diýsen, onda sen Afrikada gurnap bilen ýokda, ýurduň içinde gurnamaly bolýan. Afrikada gurnamak kyn. Sen onda Afrikaň bir giden gizlin urluklaryny, razwiedkasyny zadyny sen şo tak onda goşmasaň, şolaň kömek bilen etmeseň, sen edip bolanak. Şoň üçin şu spektakly ýurduň içinde oynamak üçin gurnanlarlar diýip bolar. Şo çaklama şo berse bar. Indi näme üçin edip bilerler? Prigojinin düşmanı ken, esasan daşary döwletleriň içinde düşman ken, buny öldürjekler ken, esasan günwatar ýurtlaryň razwiedkalary. Ýöne bu Prigojinin hem kellesine ulanmaly. Bu inni harby urdan gaty bir güýçli spesialist, bilermen, köp zady ýa-da köp sirlary bilýän adam. Awa buň awtoritetine gulak asýar, buň ýygyna düşüp beren adamlar. Awa buň nemesin kabul edýärler, görkezmelerini boyna giyerler şunga. Indi bunu ulanmaly bir zat. Ýöne näde ulanmaly? Buň bilimini ulanmaly, tejribesini ulanmaly.
Şunu ýaly üstesine de ýene daşary ýoduň razwiedkasyndan hem goramaly. Şoň üçin näme edip bilerler? Öllü diýip ulan etmeli. Bir zat gurnamaly, hakykatdan hem partlaýyş gurnamaly. Başga bir kesek adamlar hakykatdan hem öldürmeli. Şoň bile bilelikde ölen ýaly etmeli. Soňam buň ýani küýüt keşfini üýtmetmeli. Ýani ýadyr zaman medisina soň edibili ýani plastik operasiýa diýilýär, zat diýilýär. O sakal murtun ösdürürsiň, zat edersiň, sapatyny üýtdersiň de bunu ýene de daşary ýurtdaky har operasiýalary uğra dorsun. Ondan hem diňe sanyjy adamlar habarly bolar. Sanyjy adamlar, 5-6 sany adam. Şuň ýakyn adamlar habarly bolar. Beýlekler bilmerler, bu kimdigini bilmerler. Bulam diňe näýli adam hökmünde bolup biler, komandir däl, zat däl, maslahatçy, ýagny spesialist hökmünde. Ine bu versiýalaryň biri, esaslarynyň biri. Ýöne hakykatdan hem öldürülen bolmagy mümkin, olam bolup biler. Olam esasan öldürürse kime bähwitli? Ýani şo Sergey Shoygu diýilýän ýa-da şoň hanka harby toporunyň bähwidine bolup biler. Putiniň bähwidine bolup bilermi? Bir nukta nazardan heretden ýok, Putiniň bähwidine däl ziýanyna sebäbi bu Putin öldürse öljek adamdan biri, togolanyp gallyta togolanyp galjak adamdan biri. Putina bular ýaly adamy ýitirmeklik bähwidli däl bolup görünýär. Beýleki tarapdan Putin özi üçin hop doýdy diýilen hem düşünje var. Şol ýanky bular gozgulaň sözlerinde. Bugün bolmasa ertir, meňem ýakamdan tutmagy mümkin diýilen gorky peýda bolanlary ýerem pikir var. Olam bir ýerçelen biri, şuň üstüne siziň pikirlenmeňizden bisleýän, siz näil pikir edýäňiz, şoň haýsy ýerçeti has hakykata ýakyn bolupdyr. Inni Orsiýetde balatlar bolup durka, Ukrainada goňşy Ukrainada da gaty geňmatlar bolup dur. Indi Orsiýetde Putin öýe tarapdaryna şolar ýaly çäre görüp bilermi, görüp bilmezmi diýilen sonra ýa-da çykyp durka, Ukrainanyň prezidenti Mikhail Zelenskiy öz döwründe özüniň saýlaw kampaniýasyny maliýeleşdiren tüccar bay Igor Kolomoyskiýni gödenen aňyrtyndan baktyrdy. Türmähäli. Häzirlik içinde wagtlaýyn izolatorda otur. Indi buňa garşy maliýe garplyklaryny aýplama bildirilýär. Ýöne bu adam öz döwründe 2019-njy ýylda Mikhail Zelenskiýň prezident saýlanmagyna esasy ýardym eden adamdan biri. Şonu gollap, şoň saýlaw kampaniýasyny maliýeleşdiren milliarder. Soň bilen arasynda dagwa ýydy çykdy. Näme dagwa ýydy çykdy? Oň sırlaryny dol açanaklar ýöne Zelenskiň alyp barýan syýasaty bu göwünden turunak. Bu näme syýasady? Men maliýeleşdirdim, innem sen döwlet syýasatyny edil men isleşim ýaly alyp bararsyň. O men baýamama ýol berersiň, men döwlet syýasatyny şeýlerek göresim gelýär, şoňa görerek bolarsyň diýilen ýaly. Meselede biraň arasyna tog düşdi diýip gurrun ýaýrady 2020-nji ýylda. Inni Mikhail Zelenskiň döwlet başyna gelmeginde Günwatarym bir bolup olaram besledi. Günwatarym gollady Zelenskiň kandidaturyny Amerikada gollady. Indi Zelenskiy bilen Kolomoyskiň arasyna tog düşmegi Günwatarda bähwitliler. Günwatar Zelenskiň edil gurjak oýnan ýaly oýnap otyr. Hatda Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda uruşdurmagyny da Zelenskiň roli gaty uly boldy. Men öňkü gepleşikdemde de aýtdym. Zelenskiy haýwat atdy. Zelenskiň üstü bilen Günwatar haýwat atdy. Ine Ukraina NATO goşulýar. Ine Ukraina soň ine ýakyn wagtlarda Krymy basyp alarda ýygyna getirer. NATO ýysak bolýar diýip elini şeýdip haýwat atan kim belli? Zelenskiy. Kimin Zelenskiň bähwidine mi şo haýwat? Ya Orsiýet bilen Ukraina arasyndaky ýagdaýy dartynlaşdyrmak Zelenskiň bähwidine mi? Ýok. Günwataryň bähwidine mi? Hawa. Zelenskiy Günwataryň diýen zadyn diýýärmi diýýär. Diýmek onu Zelenskiň saklamak Günwatara Amerikada bähwidli. Soň bular näme etdi? Kolomoyskiy bilen Zelenskiň arasyna tog düşdi bolýan Amerika. Kolomoyskiy duýduruş berdi. 21-nji ýylda Suudi işini açdy Amerika. Hamala Amerikan territoriýasyna bunu geçiren pullary bir kanun pullarmış. Bir kanun ýollar bilen bir giden milyonlarça dollar pul geçiripdir. Birden Amerikan göýde 21-nji ýylda açylýar. Ondan hem Suudi iş açyldy buna garşy 21-nji ýylda. Ýönen tek bunu tutsak etmek barada höküm çykaranok. Amerikada da iş açyldy nädir? Ukrainada da iş açyldy. Ýöne Amerika tarapyndan berilen duýduruş diýdik. Nähir duýduruş berilip bilinýär. Şular ýaly syýasy arenada şu bolýan wakalarda olar aýdýar. Sen hanagul biziň dikmämide ýagny Zelenskiýe garşy gitme. Sen Zelenskiýni başga oýun oýnatdyrjak bolma. Zelenskiy biziň oýnumyzda oýnamaly. Sen oýnatjak bolýan oýnuň biziň planymyzda gawat gelen o.
Şoň üçin sen gaty gidibersen, sen Ukraina türmesine girmersin, sen Amerika türmesine girersin diýär. Indi şu Amerika türmesine girmek şansy ulumy? Uluy. Näme üçin? Bunu näme etdiler soň geçen ýylyň tomrunda bu Ukraina raýatlygyny elinden aldylar. Zelenskiň näme bilen, höküm bilen. Häzirki suudi işinde de bu kimin garajdan nik gidýär? Azraýlyň hemem Kipriň garajdan nik gidýär. Ukraina garajdan nik gidýän ok, gidende, şoň ady gidende. Kipr bilen Azraýlyň garajdan. Beý demek näme diýmek bolýar? Sen Ukraina raýaty däl. Häzir seni Amerika sorasy, Amerikada da sana garşy iş açylan. Soran wagty biz seni beräýmeli, sebäbi Ukraina kanuny seni gowaran ok. Sebäbi sen Ukraina raýaty däl. Şun ýaly bana signal berildi. Inni häzir bulan arasynda näme gidýän bolmaly? Ýapyk gapylaň arasynda gepleşip gidýän bolmaly. Sen talaplardan ýetişek ýagmy? Senem biziň oýnumyzy oýnajakmy ýa oýnajak däl? Indi Zelenski sen oýnuny däl, sen Zelenskiň oýnuny. Ýagny Günwatanyň oýnuny oýnamaly. Dilen ýaly bu taýda gepleşip gidýändir dilen. Gurrun bar. Käbirler aýda ay Zelenski häzir oýun oýnar da, hada saýlaw indiki ýylyň başynda Ukrainada prezident saýlawlary geçmeli. Aw, şo saýlawlarda ýeňiş gazanaýsa, ondan soň onuň goý berer diýip pikirim bar. Ýagny Kolomoýskiň puluny ulanmaly, serişdesini ulanmaly, özüni izolatorda saklamaly, sagmaly. Aw, Zelenski indiki möhledde täzeden ýene prezident saýlanandan soň, ondan belki bunu goý bermekleri mümkin, şoňa çen saklamak mümkin diýilen pikirim bar. Seň özüňiz näme pikir edýäňiz şo barada bagşlaň. Sizin pikiriňiz meni gazaplandyrýar, kommentariýa bölümine ýazyp bilersiňiz. Inni şu wakalaň fonunny Ukrainaň goranmak ministrlem täzelendi. Ukrainaň goranmak ministri, ozalky goranmak ministrini Aleksey Reznikov diýilýär. Gaty köp şikayet peýda boldy. Ýagny ýara üçin goý berildi diýilýän pullar, milliardlarça dollar, milliardlarça grivenler ýitirmedildi. Soňky bary ýoguny 1,5 ýylyň dowamynda şu Orsiýadyň häzirki operasiýasynyň, harby operasiýasynyň barşynda Ukrainada gatyly passapjurluklar edildi. Ony bu garşydaşlar aýdyn, ony Ukrainaň jurnalistleri maýdy otyr. Ukrainaly iň tanymal jurnalistlerden biri Dmitri Gordon ne ýaňy 4-nji sentýabrda beren interwýusynda öýdi otyrda faktlar bilen. Ýöne başga günlerinde diýär. Şu ýadyrky uruşyň başga günlerinde Ukrainaň büdjetinden ýara üçin harç edildi diýilýän pullar gitdi ýerine ýaragam gelmedi. 36 milliard ýa-ni griven pul ýitirildi diýär. Diňe başga günlerinde diýär. Inni buna baňaryndaky bu suratam şu ýa-ni Reznikov diýilýän şu goranmak ministri şoň gödäwçilik astynda, şoň gatnaşmagyna milliardlarça pullar ýitirmedildi, iýildi diýilýär. Innem Amerikadan berilýän pullaryň köp böleginiň ýirik gidýäni bellidir. Şu wakalaň fonuna Reznikov wezipesinden aýrylýar, türmäge basylanyk, oňa garşy jenaýat işi gowalanyk. Gaýta indi ony wezipesinden beýgetmekleri mümkin ýa-da bir başga bir möhüm wezipe bellemekleri mümkinlik garşylýar. Esasan garşylýan ýeri näme? Buny Beýik Britaniýadaky Ukrainaň ilçesi edip bellemekleri mümkinlik garşylýar. Oň ýerine şulardan bellendi, ýaş adam 41 ýaşynda özü asly Kırım'da Tatar Rüstem Umerov diýilýär. Bu adamam gaty ýükli şu adam näýil adam? Orsiýada gedek gelenni odullan näri şol Kırım alnandan bäri Orsiýada düşmançylyk propagandasyny ýöredip gelýän Tatarlaryň biri, sebäbi bular näme etjek boldy? Mustafa Cemilov biri we Tatar mejlisiniň başlygy diýip ýaňy çenni şol Orsiýetde ýa-ki bir beýlek ýurtlarda ikrar edilmedik bir gurama bar. Tatar mejlisi, Tatarlaryň mejlisi, milli mejlisi. Şunu ýaly bir resmi bolmadyk bir gurama we on öz döwründe Ukraina ikrar edýän ok, sebäbi Ukrainaň düzümindeki Kırım. Ýa-ki Tatarlar şu meclis näme etjek boldy? Nähili ideýany öňe sürýärdi. Garaşda Tatar döwletini öğretmeli edem Kırym'y Ukrainadan aýyrmaly diýilen ideýany öňe sürýärdi. Paraşenko döwründe ondan öňkü döwürde. Şoň üçin ol gadagan edilen gurama hasaplanýardy. Soň näme boldy? Kırym'y Orsiýada aldy bolýan. Indi bu Tatarlar Ukrainaň tarapyna geçdi. Ukrainaň häkimetleri bolýar gollap başladylar. Häzir Orsiýada garşy çykyş edýärmi? Onda çykyş ediberin. Bolmasa öz döwründe Ukraina degişli Kırym. Şu Tatarlar ýa-ni milletçi Tatarlar şol Kırym'y bölüp aýryp ony Tatar döwlet edip aýratyn öz başlap döwlet edip ýylan etmek barada olaň plany bardy. Ýa-ni Tatar mejlis diýilýär. Şol adamlaryň biri mene şu Rüstem Umerov, ýagny
Şu Mustafa Celil Liliyanın kömekçisi matlagatçysy bolup işlän adam. Özüm öz döwründe orta mektebi götürenni, nähli mektebi götürýär bu Fethullah Gülen'in maliýeleşdirýän liseýini götüren adam şu. Ýöne şoňa Ramazan ýa-ni Erdoğanam şoň bilen gönden gepleşip geçirip gelýär. Bir tarapdan Fethullah Gülen'in adamlaryny Erdoğan ýigren ýa düşmany hasapda ýa. Ýöne Fethullah Gülen'in ona mektebini götürip özüm milletçilikli ideýany öňe türüp beren adam indi şu günkü gün ýa-da araçyl adamyň roluny ýerine ýetirýär şu. Ýani Orsiýet bilen Türkiýe arasynda gepleşiklerde de ýa-ni şol nemeýär tutsaglar azad etmekde de şu gatnaşypdyr. Ukraina bilen Türkiýe arasynda gatnaşyklarda. Inni bu adam bir beýlik tarapdan harby däl. Gorunmak ministrligi diýilýär-de, bol harby ministrlik. Bu adamyň hiç ýyly harby çiğnem ýok. Inni ýöne bir adam nämeden başlyk bu adam pul sanap bilýär. Bu adam ykdysadyýet hem buhalteriýa urundan universiteti bitiren adam. Inni pul sanap bilýän adamy getirip ýene de ýa-ni gorunmak ministrliginiň ministr edip belleýärler-de. Olar bir uğurlukda öz odalky ministri aýypladylar. Indi bular näme etjek bolýan ýaly görünýär. Käbir tankyçylar hatda Ukraina öz bilermenler aýdýar. Aha diýär, bu harby adam getirmelidir diýär. Bir harby taýdan ýeňiş kazanjak bolsaň, harby urdan biraz üstünlük kazanjak bolsaň, harby adam bolmalydyr. Gorunmak ministriniň ýol başçysy. Ana hem şeýle nähildir ol buhalter getirip oturtdyň. Pul hanayan adam getirip oturtdyň. Diýär, mundan odalam men şu Ukrainaň döwlet emlägi diýip bir fondu bar. Bu taýda da bir giden pullar aýlanýan, milliardlarça pul aýlanýan fond bi guramo. Şoň ýol başçysy bolup işlän adam. Innem getiribem buny ýene de bir pully ýere oturtdylar. Indi nähil şu hany artdyrýar, şu öňkü ugurlugy hatam bir üstünlükli çalışyrmy ýollarlaryny, gizli ýollarlaryny amala aşyrmak. Ýani ýarag sowdasyny üstü bilen pul ýuwşlygy adam dowam etdirmek üçin bir bilermen hökmüne getirdiňizmi diýen soňra ýüze çykýar. Şuny ýaly häzir bir dawalar ýüze çykyp otyrda. Inni bu wakalaň fonuna iň soňunda bir bellecek adam häzir halkara derejesinde ýene de koronawirusyň täze iştamy, täze varianty diýilen zat dogul ýaratjak bolýarlar. Adamlar hüşýar bolun, äga bolun, men size ýörüýte ýatla diýän. Häzir şoňa taýýarlyk gördürmek üçin bütün dünýä saglyk guramasynyň häzir dogul döretmek üçin ellerinden gelen diýerler. Täzeden pandemiýa döretjek bolýarlar. Häzir bolun, sebäbi inni siziň tejribeňiz bar. O pandemiýede näme edildi? Sinadan geçmedik. Sancımlar edildi adamlara. Sancım edilip ölen adamdan sany şol virusdan ölen adamdan sanynyň köp bolup çykdy. Şonuň bilim statistika şonu görkezip otyr. Şoň üçin häzir ýene de täzeden taýýarlyk görülen bolup türgünleşip geçiren bolýarlar. Entäk ýüze çykmadyk pandemiýa döwründe inni ýüze çykmagy mümkin diýip öýleriniň döretjek bolan pandemiýasynyň senariýasyny görkezip ýörüýte häzir Brüsselde ýakynda bir näçe mundan ay odal ýörüýte şoň plany düzdiler. Şonam öz saýtlaryna ýerleşdirdiler. Innem şoň arada her ýyl dogul döretjek bolup ondan mundan nädir resmi maglumatlar peýda bolup başlandyrlar. Adamlar duýdurýan gaty şu hewelin allaga düşmeýän sancım diýilýän zadyň özi ol pandemiýa garşy göreş üçin dörülen zatmy ýa başga zat üçinmi onu bilesen gelse men Covid arada gepleşikden mundan 1 ýyl 1,5 ýyl uzal taýýarlan gepleşikler tapdyrma tomoş edip bilersiňiz şu taýda hemme faktlar getirilen zat men onu häzir ýöne şu gepleşiň dowamyna hemme zat men aýdy biljek däl ýöne size pikirlenmek üçin şu maglumaty berýän. Ene şu günlükçe umuman Türkmenistana degişli hem halkara degişli wakalar bilen baglanşykly gyýytgaçyk analizimiz şundan ibaret gepleşip udaga çekdi. Bağışlarsanız böyle pikirlener ýaly zat bardyr diýip umyd edýän. Şu bellenip geçirilen, gowgalyp geçirilen temalar boýunça öz pikiriňizem biziň kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiňiz. Tertipli, medeniýetli şekilde hiç ile adamyň şahsiýetine degmeýändir. Şu günlükçe de ünsürip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.